Salam ekranda onlar. Giýçäsi edildiler. Öňüňde bereket, ömrüňizde bereket. Birnäçe gün ara ketme bermeli boldy. Başlardyňyz aýplaşmaň. Öňkü gün efirimizde biz mundan soň näme etmeliýen soragy jogap bererdik. Şoň jogabyny gözlär. Hemmämiz bilelikde diýdik. Ýöne her kimin iş aladasy, onu da esasanam şu oradaý bolan üçin oradaýyna her kimin işi aladasy ýetip bolýar. Şoň üçin bilelikde oturup pikir alşalyň diýen illeşlerimiz, eginleşlerimiz bilen, aktivistlerimiz bilen bile kawatlaşyp bilmedik. Ýöne şonda da kän ara wagt salman, uzağa çekdirmän. Şu gün ýene men çaklyklarymı iýerdim. Gatnaşyp biläjek aktivistlerimize öz aramyzda bolan maslahatlardan, pikirleşiklerden ýola çykyp mundan soň näme etmeliýen soragyň jogabyny şu gün şu ýerde bilelikde tapjak boluruz. Elimizden geldiginden her kim öz pikirini, garaýyşyny orta atar, öňe sürer. Türkmenne ata-babalarymyzyň aýdyşýaly dama köýel bolur diýişýaly. Kelle biriktirilse, agdy biriktirilse edilmejek iş alınmajak gala ýok. Ýöne dogry adamlar bilen dogry görnüşde, dogry ýolda bolmaly. Ine daşary ýurtlardaky watanperwerler, daşary ýurtlarda Türkmenistanyň ýagdaýynyň gowlanmagyny isleýänler, Türkmenistanyna eşiretli bir geljek döretmek isleýänler, şoňa goşant goşmak isleýänler, Türkmenistan erkin, azat, garaşsyz bolsun, hakyky manada her kim gowy ýaşasyn, eşiretli durmuşda ýaşasyn, hiç kimiň bir güzeran gaýgysy, hiç zady bolmasyn, her kime deňlik bolsun Türkmenistan, her kim gowy ýaşasyn diýip, şoňa da öz goşandymam goşaýyn diýen watandaşlarymyz üçin ilki bilen birinji nowatda edilmeli iş adam tanamak. Adam tanamaly. Adam tanamany ýaşy bilen ýamany, haram bilen halaly teljermäni öwrenmeli. İlkinji nowatda edilmeli iş. Şonu teljermäni öwrenseňiz, bolar bolgusyz sizi ýalňyşdyrmasa, sizi aldatmasa, sizi duzaga düşürmese, sizem ýöne büdüräp ýalňyş beren bolmasaňyz, onu ikinji etaba geçilýär. Ýöne edil häzir gün gynansak da umuman şu inni daşardaklara diýmäň bolan şu internetiň içinde esasanam interneti aktiv ulanýandan ýarpasy diýen ýaly dogrusyny aýtsam şu dogry bilen ýalňyşy, haram bilen halaly kän teljermeýän ýaly. Berde esasy emosiýa rol oýnaýar. Günnäwr halklarynyň wekili bolanmaz üçin biziň duýgularymyz akyllan, düşünjeden öňe geçýär. Häzir tesbirçilere salam bereýin. İhsan Demir salam, 5 vilayet, 5 oğun salam. Ýene bir illeşimiz bardymy, ýaşalarmy? Häzir göreýin. Salam emmelere. İlleşler nerede diýen, ben şu gün köp gün geçti üstünden biziň inniki efiri etjegimize, efir sözü beremize diýip, şoň üçin gijem bolsa, häzir Türkiýede saat 10 bolup gelýär. Gijem bolsa, şu gün edim iň azyndan bir gaýtgaça efir edeýin.
tomoşaçylarym bilen bir salamlaşaýyn, didarlaşaýyn diýdim. Şoň üçin esasy gepleşigi netip bolsa her kimiň bir amatly fursatyny gawat getirip eders. Netip bolsa inni bärde esasy bir ýagdaý bar. Inha bilşiňiz ýaly eger polk geçen wakalary başyndan soňuna çenni seredýän bolsaňyz, tomoşa edýän bolsaňyz, awa häzir Türkmenistanyň daşyna hereket edýän adamlar ýa-da hereket edýän toparlar üçe bölündi. Edil häzirki wagt. Birinjisi şol täze Türkmenistan arzuwy bilen täzeden bir Türkmenistan döretjek diýip gören topar. İkincisi şol Türkmenistanyna gan öküşlük bolmaly. Olam 20-30 günden aňryk geçmez diýip şoň ugrunda şoň reklamasy, şoň propagandasy bilen aýagarlygyna hasardaklap görenler şol wagtyň özünde de Türkmenistanda partiýa gurup bolýar ekene. Türkmenistanda täze partiýa gurulla. Ýok o taýda beýle bolla, eýle bolla diýip şeýdip yalan propaganda bilen adamlaryň aňyny zäherläp, adamlaryň aňyny ütköçek bolup ýören diňe öňünden diýip şeýdip ýören bir topar. Üçüncüsü hak bileleşigi adyny goýup şo hak bileleşiginiň tögereginde ilgün mähbetli iş ediljek wagty bilelikde hereket edip bilelikde iş edýän adamlar. Muň içinde toparlar bar, muň içinde öz başda hereket edýän aktivistler bar, muň içinde bozgunlukdaky partiýalar bar, hak bileleşiginiň içinde. Oň içinde bizemmi? Dünýä türkmenleri hereket etme. Dünýä türkmenleriniň demokratiýa platformasy mı? Türkmenim kanalymmy? Webelikler bar. Ekranyň öňüne çykýanlar bar, ekranyň öňüne çykmaýanlar we çykmak häzirlikçe çykmak istemeýänler häzirlikçe ekranyň öňüne çykmagyň dogry dälligini, wagty, pursaty dälligini aýdýanlar bar. Näme üçin? Men olara goşulýan. Şolaň ýüzüňi açyp ýa-da açman häzirki döwürde tapagy ýok. Çykyş etmeň wagty dälliginiň sebebi bar. Ine özüňiz pikir edip görüň. Daşary ýurtlarda näçe sany Türkmenistanly daşary ýurtlarda näçe sany Türkmenistanyň watandaşy bar. Özüňiz bilýäňiz. Hemmesinde de internet el yeterli. Hemmesinde de. Hemmesiniň elinde telefon bar. Hemişe bular telefonu hükman, telefon bilen bile ýaşaýar. Ýöne şunça köpçülükden näçe sany adam şul işler bilen gyzyklanýar. Özüňiz oýlanyp görüň. Gata asany adam gyzyklanýar. Sebäbi bular etil Türkmenistanyň içindekileri ýaly Türkmenistanyň daşynda da bolsa bular dogry hereketi, dogry wagta, dogry pursata garaşýarlar. Şoň üçin olary bilen ılarlaşmaly bolýar biz. Hakykatdan hem şeýle dogry edýärler. Gawat gelen adamyň berýän gizje-gizjesine, berýän meçegine ananyp ayak yalanaç eline taýak alyp ýa gyzyl ýumruk bilen ılgap baranoklar. Dogry edýärler. Bu näme görkezýär? Diýmek biziň jemgyýetimiz akmak däl. Diýmek Türkmenistanlylar goýun däl. Belki
şol ýaşoklan hedel edip pul urýan döwründe, hedel edip küntü gowalayan döwründe, hedel edip wezipesini öz haram bäkbetler üçin ulanýan döwürlerini belki şolon gözüne türkmenler şeýle görünen bolmak mümkindir. Ýöne olar ýaly bolsa türkmenler her propaganda, her gije, her meçewe, her öýçükdirme goşulardy. Döwletdaga jurnalist bolsaň dogry açyklap aýt kim olar? Nämen dogry açyklap aýtmaly? Şonam sen düşnükli neme ber? Sorag ber, şoň üçin. Tesvirlere jogap berip dowam etjek. Watanym erkin ses bilen gepleşip geçirmäň galy döwletdaga diýe. Men efirlerimin birine anyk bilemok, ýöne efirlerimin birine aýdypdym. Erkin ses kanalynyň esasanam erkin ses kanaly, erkin ses türkmen görnüşinde ikinji bir kanal açyldy. İlki erkin ses diýip çykyldy, erkin sesde iş edildi. Soň türkmeniň temasy üçin aýratyn ýörüte Türkmenistan temaly bolsun diýip aýratyn bir goşmaça kanal açyldy. Ol kanala kän bir isleg bildirilmedi. Türkmeniň meselesi, esasanam dünýä türkmeniň meselesi barada isleg bildirilmedi şo kanala. O diýen, kän isleg bildirilmedi. Birinji kanala köp isleg bildirildi, ýöne erkin ses, esasy erkin ses kanalyna köp tomaşaçy gitdi. Ýöne soň erkin ses türkmenle kän gyzyklanma bolmady şo taýda. Ondan soň erkin sesiň ýol başçysy Kamil İlbegi erkin ses türkmeniň adyny Erkin Türkistan diýip ütgetdi. Erkin Türkistan men birinji nowatdaky meselemde. Erkin Türkistan men edil häzirki pursatda gurulajak bir ideýam, planym zadym däl. Bagyşlan. Şoň üçin men o taýda çykyş etmegi goýup etdim. Sebäbi men ýek özüm işlem. Men egin neşlem bilen işleýän. Bu egin neşlem bilen 30 ýyl golaý wagtdan bäri bile ajaýyny, süýjüni paýlaşyp gelýär. Şoň üçin köpçülük nähili karar alsa, şo köpçülüğün kararyna ýerilmeli bolýar. Şoň üçin men edýän işlem Erkin Türkistan diýilen bir adyň aslynda ýa şol ideologiýada, şol ýaly kıvırnemede gitmesin neýdiler, şeýdigen boý bolsun etdik. Ne wagtam ýok, dogrusyny aýtsak, eger bir kanala üns berilmeli bolsa, ýöretmeli bolsa, men ine özüňiz görýäňiz, zordan bir kanaly ýöredýän sebäbi iş güç alada köp. Şoň üçin erkin ses kanalym ýene şol öňkü nemesine gelse, oňa da biz ýene kömek ederiz. Öňkü formatyna. Ýene bir sorag bar. Döwletdaga ýurduň içindäki bolýan myş-myş bolýa siz habarap bildiňizmi? Habararlyk. Hiç adam bolanok ýurduň içinde. Haramdan kakasy ýok boldy. Eger bilenmok sereden bolsaňyz, ýöne seredip görüň. Täzin zatlar aýdyldy. Esasanam Halmurat Söýün öz kanalyna bir video goýupdyr. Şo videodan bir näçe bölük iýerdiler maňa, mene seredemok. Bir näçe bölük iýerdiler. Şu öňkü oppozisiýa şu awdukulu döwründäki bolan geçen zatlar barada aýdanlary biram hakykatdanam türkmenlerde şu wagt oppozisiýa ýok. Oppozisiýa
2007-nji ýylyň ýanwar aýyndan bäri türkmenlerde oppozisiýa ýok diýip durmyş. Şolar ýaly bir neme beripdir? Baha beripdir. Onuň gaty täzinde şo taýda inhadiýa dogurdanam diýe şol haramdan maşgalasy, haram tokum zäherlenen bolsa diýe gowsawra beripdir. Biri-birinden üzüňe aýratyn ýerde ýaşaýan adamlar şol urwatyň özüne diýe nähili zäherlenip bilýär diýe. Inni bu soraw ýerlikli bolman biler. Eger hakykatan bir plan bar bolsa, şol urwatyň özüne tapawutly ýerlerdäki adamlary zäherläp bilerler. Arkaýnyk bilen. Ýöne esasy soraw wa halmada. Şolary diýe näme maksat bilen zäherlediler? Elbetde ýok etmek üçin zäherlediler. Onu diýe ýok etmek üçin edilen iş bolsa şolly. Näme üçin näme zäherläp goýdular? Ýok etmediler soň diýe. Bir cinayet ediljek bolsa, olar ýok ediljek bolsa diýe bular ýaly iş edilen oňa diýe. Logikasy ýa bir tarapdan. Bir tarapdan hem syganok. Näme üçin syganok? Türkmenistanyň birinji diktatorluk rejimine we ikinji diktatorluk rejimine absurdluk moda boldy. Ýadyňyza düşen bolsa, Sanjar wakasynda näme boldy? Niýazowyň diňe raket atar bilen deşip bolýan, ziýan berip bolýan soğutlu, bronlu, soğutlu Mercedesini köne kalaşnikler bilen öňüne kamaz çıkarıp kalaşnik bilen atıp şoň janyna kastetmeliyle garaşyp duran adamlar olaram dürlü halkyň wekilleri bolansoň öz aralarynda düşünşip bilen oklar. Niýazowam geçip gidýär, bolaram niýazowyň ýyzyndan atan bolýarlar. İnha edilecek bolýan iş. Inni şo Sanjar wakasyndaky şu hakikaty, ajy hakikaty gözüňde tutsaň, ýatlasaň, hanradan ýanky berýän sorawynyň jogaby orta çykýar. Näme üçin zäherlesinler? Bir zäherlen adam zäherlenden soň näme üçin şol maksadyna ýetmeýän ýarty ýolga goýsun işi. Bulam mümkin. Bulam mümkin. Ýöne hanradan şo taýdan has gowurdady bar. Ünsüňiz çekdim bilemok. Men birinji gezek hanradan videosyny başyndan soňuna çenli gördüm. Täzin zatlar aýtdy. Öňkü nemeler barada, oppozisiýa barada, olar barada aýdanlar bilen baglanşykly taryhy şaýatlary men netip bolsa şu kanalla gürletjek niýetim bar. Gürletjek hakykatdanam öňkü oppozisiýada halma söýüniň aýdy şeýaly boldumy ýa başgaça boldumy? Ya her kim öz penceresinden nähili görýär şu hakykatlary diýip. Onuň bir aýdýa hakykat ne şädir oppozisiýa ýok diýip biz gaýtalap gelýär. Açyş dälmi oppozisiýanyň ýoklugy? Şoň üçin ýok, halmada da ýok dedi. Dogry. Ýigidi öldür diýär, ýöne hakyny ýeme diýär. Dogry aýtsa, dogry diýilýär. Näder biz berde halmadan adyny agzýas bolun. Käbirlerim aýdar, "Hani siz näme diýdiňiz, beýdiňiz?" Aha dogry aýdýan bolsa, näme üçin dogry aýdan o? Aýdýa diýmeli. Dogry aýtsa da biz ýalňyş diýelmi? Biziň hiç kim bilen alyp bermedik zadymyz ýok. Onuň halmadan esas aýdan zady nämedir şo taýda? Haramdag diýdi, daşary ýurtdaky aktivistleri, ganyňyzmalary bir hereket bolaýanna ilki bilen ılgap, ilki bilen herekete geçýän adamlar bar, watandaşlar bar. Taýinlikli
tayin istenlik wagtda herekete geçebilecek vatandaşlarımız var. Bu köp döwletlerde meselem derrew reaksiýa berýän güýçler diýilýär. Bu harwy birlikleň, birikmeleň içinden bolýar bu. Edil şolar ýalam partizanlaň ýöneköy halkyň içinde de derrew reaksiýa berebilýän watandaşlar bolýar. Bu bir halkyň üstünne ya bir ýurdun üstünne dürli haram planlary, proyektler bolan adamlara birinci derecede täsir edip päsgeli berebiljek adamlar. Şoň üçin halmadan aýdy şeýle dogry şol aktivist agyna çykdy. Haramda Türkmenistanyň rejimi şonu gollaýanlar aktivist agyna çykdylar. Aktivist agyna çykdylar. Şoň üçin şeýle köp mukdardaky Türkmenistanyň watandaşy nemede İstanbul'la bilgeçliğin zäherlenni, bilgeçliğin öldürdü. Näme üçin? Türkmeniň damaryna basyp şolary hereket etdirmek üçin. İlki bilen hereket edenler de ganyňyzmalar boldy. Ýa-ni derrew reaksiýa berebilýänler. Rejim üçin birinji howp şolar. Onuň näme diýdiler? Plança adam spesifik biz taýarlaýas, sanok taýarlaýas. Plança adama ýetse pasport meselesi çözülýär diýdiler. Häzir jogap berjek Perhat, salam, häzir berjek. Çözülýär diýdiler. Onda da hiç kim inanmady, dogry dälmi? Şuların hemmesi şu wada çenli edilen oýunyň hemmesi daşary urtlardaky derrew reaksiýa berebilýän aktivistleri tutmak üçin, bellemek üçin, işaratlamak üçin hemme edilýän oýunlar. Hawa Harmadaga şunu aýtdy. Onu Harmadaga. Siz köçe çağırýaňyz adamlary, halky. Köçe çağırýaňyz. Bu oýunyň içinde onu siz hem adam. Şo taýyny gaçyrmalylar. Ýöne aýdýan zatlaryň ýarsyna men neme diýen? Gollaýan. Ýarsyna hemmesine de. Köne opozisiýa barada aýdanlaňyzam. Köne opozisiýa barada aýdanlaňyzam. Onam seljerer. Ýöne häzirki şu rejimiň oýnatgylary barada aýdanyňyz gaty dogry. Gaty dogry. Şol ýörüte daşary urtlardaky aktivistleri awlamak üçin, şolary ketgitlemek, öwrenip goýmak üçin edilýän oýun, bolaram şol oýunyň oýunjogy, araçysy, oýnatgysy. Hemişe aktivistlere gaz berýänler. Şonun ýadyňyzdan çykarma. Indi Perhat soraglara jogap berä-de janagam. B gummol, A gummol. Şoň soragy bilen başladyk. Ondan öň sorag ýok. Ondan öň soraglara jogap berdim. Perhat. Ogdawly diýip bir sorag berdi. Şoňa jogap berjek. Salam döwletaga inni daşary urtlardaky türkmenler nädip öz çağalaryny, enatalaryny görüp bilerler. Näçe aýlar, ýyllar garaşmaly bolar. Pandemiýa sebeplimi? Ya da rejim sebeplimi? Bärde iki tane ýagdaý var. Haýsy ýagdaý? Pandemiýa sebäpli döwlet serhetleri ýapylýar. Köp serhetler häzir täzeden ýapylýar. Gelenok soraň Perhat. Gelsem men saňa näme üçin jogap bermäň? Gelmedi soraň. Görnenok men hemmesini güseretip çykdym şu wagt. Pandemiýa sebäpli. Pandemiýa haçan gutorjagy, haçan etjegi belli däl. Häzir täzeden güýjeýär. Köp döwletler serhetlerini ýapdy. Dolu ýapyp dolu izolasiýa başladylar. Güýçli karantina başladylar.
Ýewropa ýurtlaryna da ýagdaý elken şu wagt. Perhat ýok. Ýok. Istesen screenshot edip görkezýän saňa. Ýok. No ledi diýeniň näme? No ledi. Men olar ýalysan görkezden o. Gelenok forum. Inne şeýle bir zat bar. Oguzogly. Berim häzir geljek. Oguzogly. Bar aýdaly Türkmenistan aýtdy, şular ýalyky daşary ýurtdakylar gelsin Türkmenistana. Inha näçe isteseňiz samolyot uçary berýär, gelin diýdi. Oguzogly. Ha bu. Öz çağalaňyzy, enatalaňyzy görmek üçin gitjekmi? Şeýse. Bu öz-özüňi duzaga gapana düşürmek dälmi? Bilemok. Soraňa jogap berip bilimi bilemokmy? Bilmedik bolsam aýt täzeden. Ya soraňy başga çarak ber. Şoňa inni dagylmajak. Salam alaykum Döwlet aga, salam. Siziň pikiriňizçe Berdimuhammedow nirde bolup biler? Nähili nirde bolup biler? Berdimuhammedow bolmaly ýerine jany sag, hemme zady gowy, gülýäli. Näme bolup biler? Siz ýadyňyzdan çykarýaňyz. Bir hakykaty ýadyňyzdan çykarýaňyz. Bir da hakykat ýadyňyzdan çykarýaňyz. Bular enkeweden nesli, enkeweden metody bilen işleýär bu adamlar. Enkewede näme? Google'dan şonu açyp öwrenin. Açyp öwrenin. Şondan soň Berdimuhammedowyň jany da hemme da sag. Bular şu wagt oýun oýnaýar. Kim maslykçy? Edil maslykçylar ýaly kim derro reaksiýa berip yalan propaganda, yalan habarlara üýşe bir zat edýär ýa etjek bolýar. İçki sirni paş etsin şular diýip garaşýar. Kany Serdarama ölüm ýatsygyna ýatyrdy. Gezip görä. Hiç adam bolmandyr. Bolanok hiç adam. Bolmadam. Edil häzirlikçe. Tebebi şolara bir zat bolmagyny isleýän adamlaryň özü şolaň gönümel ýa-da aýlawly gullukçysy. Onu nädip bolsun? Inni Oguzogly diýe men gitjek Döwlet aga diýe Türkmenistana bolýar. Azim toyja diýenem gitmeli bolar diýe. Hawa gitmeli bolar. Häzirki ýagdaýda islenip daşary ýurtdaky bir Türkmenistanyň watandaş Türkmenistana giden wagty aeroportda saklanýar. Yarım gün, bir gün saklanýar. Şeýlemi? Gurrunsyz telefonuň barlanýar. Bütün internetdäki hasaplaň, zatlaň, hemme zatlaň barlanýar. Ýurdun içinde de bir topar jenaýat bolup dur şu wagt. Ol jenaýatlary başga biriniň üstüne atmaly. Şoň üçin adam gerek. Inha akça, päkçe bolup berden bararsyň Türkmenistana. Seňem boýnuňa kesekin günälerini, jenaýatlaryny dakarlar. Bir topar zatlar bilen hem aýplarlar. Bu edigem gorkuzarlar. Balaňy doldurman çyksaň arazy bolarsyň. Soragda. Edil olar ýaly. Göý berseler ýöne göý bermediler. Ýadyňyzdan çykarma. Gaty güýçli oýun edip dur şu wagt. Merdan Orazow dilin kesilsin diýipdir.
Merdan Oradow, seni Hudaya iyi verdim. Oğuz oğlu yekelik gata ağır daşary ýurtlarda diýe. Düşünýän bidem köp yekelik çek gördük. Bagyrymyza daş batdyk, daş gujoklap ýatdyk. Çäre ýok. Yekelik ağır, ýöne yekelik baryp tökmetlere özüňi pida etmekden, özüňi diktatorlygyň rejimiň pida etmekden ýene gowdur. Ýok, men şoňa razy diýsem, inha öňkütürmeler zyndanlar giňeldilýär, täzede zyndanlar gurulyp ýör. Ine şular ýalyky sähel şewer propaganda bolanda şemalyň uğruna Türkmenistan alga gitjek hakykaty seljermen watandaşlara garaşýar şolar. Garajoglunyň nimesini getirýän tesvirini her kim öz Ferhat gördüm, häzir jogap berjek. Her kim öz ýurduna, watanyna gitmek isleýär. Gitmeden ogul oýlanyň. Nämeler boldy, nähili netije bolar. Gaty dogry, gaty dogry. Ine Oğuz oğlu, Azim, ikiniz de yüzlenýär. Öňüzde minaly meýdan ýatyr. Belli däl nirde minaň wadygyny. Şol minaly meýdandan ýöremelise, ýörärsiňizmi? Öňüzde de hemme ýerde de ýazylgy dur minaly meýdan diýip. Ýörärsiňizmi? Häzir Türkmenistana gitmek edil şolara ýaly. Minaly meýdana özüňi eltmek, sürmek. Galamna özüňizi bilin. Ine Ferhatdan gowy soraw geldi. Ömrüňiz okun Ferhat. Halk serdary golloýa. Bäh. Haýsy halk? Ferhat, indi sen özüň açyklama ber. Aýdýanda atlaňa. Açyklama ber. Onuň menem öz garaýşymy beýan edin. Halk serdary golloýa. Halk serdary gollanok bir. Ol prezident bolarmy? Ol eýýän prezident 2. Ýene halk 30-40 ýyl gul bolup ýaşamaly bormuka? O size bagly, Ferhat. Bize bagly. Halkyň öňüne çekibiljek, päk niýetli, halal adamlara bagly. Esasanam daşary ýurtdaky köpçülige bagly. Daşary ýurtdaky köpçülik özüni Türkmenistanyna 20-30 günnäp gan nökülmeli. Ya şoňa meňdeş ýasama aktivistçikler, ýasama opozisiýalar, rejimiň gullukçylary, rejim bilen dilli uşýanlar, ýa-da türkmenleri gul etmek üçin şolar bilen dilli uşýanlar, şolaryň oýnatgularyna eger oýnatdyrsalar, daşary ýurtdaky türkmenler köpçülik onna 30-40 ýyl bolsa ýene maňlaýyňa sel. 300-400 ýyl gider gulçuluk. 300-400 ýyl gider gulçuluk. Eger şu daşary ýurtdaky özüne oppozisiýa, aktivist diýen bolýan şu musurlar, ziviller arasalanmasa minaly meýdan ýaly. Minaly meýdandaky minalar şular. Rejime gulluk edýän. Şular arasalanmasa hiç adam olmaz. Olar gollayan şular, serdary gollayan şular, halk serdary gollanyk arkaýyn bol. Gollanyk halk tamsyk däl. Ferhat, halk serdary gollayan bolsa, halk özüni 500 dollara, 800 dollara, iPhone'lara, oňa muňa satardy halk. Halk parasatly, halk çuňur düşünýär. Ýadyňdan çykarma, Ferhat, ýalňyşma. Geldi sen soruň. Risk ýa-da gidip näme iş bar? Elekden geçýän
ve 40 gün elekten ve de ölüğünü näçe var soraýarlar agam. Şol häki soraga çekilşik barada aýdýada dogry, gaty dogry risk. Şol dilin kesilsiniň aşagyna sora menki diýe. Nirde ka dil kesilsin? Hudaýa tapşyrdym men onu. İyi verdim. Bir bar nemet gel, belki iman nesip eder saňa diýip. Ine gowy sora esen berdiýip, onda näme etmelike döwletdagy adamlar şuwa. Näme etmeliňde näme etmek isleýäňiz? Esen. Bu sen beren soraňda fokus ýok. Fokus ýok. Sen aýdýan, maňa diýen surat alyp ber. Näme suratyny alyp berýin? Suratda näme görünmeli? Ramkaň içinde näme bolmaly? Esen berdiýip. Şol maňa aýt, men onuň düşünýärin. Aha, dağılmayacak. Döwletdagy geçen gerek samolyot gidenne biziň owadan bir gelin gitdi, öýüne barypdyr diýe. Tügelemi? Berekella. Berekella. Owadan gelinip özüň aýtdyňa. Berekella. Ferhat Iklimov, Watan habarlarda seretdim welin analiz etdim ýurdun içindäki halk gollaýa, olaram öz pikirleri bilen däl, belli bolýa, Serdara şöhrat diýerler. We de şondan berdim soragmy. Inni Ferhat Watan habarlar diýäniň döwletiň kontrolundaky bir metbuat organy. Onna elbette şeýle görkezerler. Hemme zat gülala gulluk görkezýärler. Şoň üçin halk serdary gollanok. Diňe halk däl, emellarlar bara, emellarlar. Çinowniklar. Öňkü häzirki siýasatçylar hiç birim gollanok serdary. Serdar gelenden soň oýny görersiňiz. Şondan görersiňiz oýny. Şondan soň onuň häkimet göreşi başlar. Ana şonda görersiňiz. Häzirki maslykçylar hem şoň üçin heşelle kakýarlar. Agam jogap beräý diýipdir. Ekspert know-how. Näme jogap bermeli ekspert tan görüň. Senden bir zat gelipdirmeýin. Häzir görüň. Näme jogap bermelidin bilinmek. Yok. Yok. Belki basmany unudansyň. Häzir görüň. Başka. Esen berdiýiz. Inni ýurdumyza kim baş tutan olar? Siziň pikiriňiz boýunça döwletdagy. İki tane variant var. Oğullan tasdiklanan halkara arenada da eýem okey verilen tasdiklanan Serdar Berdimuhammedow var. Birinci variant. İkincisi Murat Gurbanov. Awo. Olam gan nöküşlügi 20-30 günden aňrek dowam etdirmen diýip söz berdi. Gan nöküşlük bilen aljak diye. Eger hakykatdan ham halk Libyada ýaly provokasiýa ananyp özüni oda atyp şular ýaly adamlara ananyp hareket etse, onda belki Murat Gurbanov
ýa-da Murat Gurbanowy oynayan, Murat Gurbanowy sahna çıkaran, Murat Gurbanowyň şeýdip alжырap, ýalňyşyp, maskara bolup oturmagyna sebäp bolýan hojoýunlara zatlary şolardan biri prezident bolaýmagy mümkindir. Ýöne Murat Gurban prezident bolup bilmeýär. Bular ýaly ýalňyş oturan adamlar prezident etmeýärler. Dagıl möjek men okaň diýe. Ine gowy soraw. Salam döwleti ine bu virus gutorsa Türkiýede ikamet beriljek däl. Hawa köpsiniň pasporty möhleti dolan näme etmeli bolar? Bu temada düýüklü bir gepleşik geçirmeli, pikir alyşyk geçirmeli. Kanunyň daşynda düzgünnamalar bar. Humanitar ýagdaýlar bar. Humanitar ýagdaýlar. Humanitar ýagdaý ýüze çykanda insan perwerlik diýip bir neme madda bar hemişe. Şondan peýdalanyp bolarmy? Peýdalanyp bolsa bir ýylla peýdalanyp bolýar, ýa-da bir ýyldan köp peýdalanyp bolarmy, bolmazmy? Şoňur halkara arenada, halkara siýasatda şoň bir nemesi, bir çözgüdi, alternativ ýollar, zatlar bolarmy? Muny hökman işi bilýän bilermenler bilen, spesialistler bilen gürleşip etse bolýar. Bu tema bilen baglanşykly bir näçe çykalga bolup biläjek teklip kellede bar, ony häzir aýtmaýyn, soň aýdar. Expert know-how maňa jogap beräý haýyş. Men gözledim, sen soragyň ýok ýokarda. Şoň üçin geçýän. Häzir garaş. Doğru. Expert know-how. Russiýadan iýun aýynyň 15-ne çenli dokumenti bolmaýanlar çykmaly ýalar. Ýoly açarmyka nähil bolarka. Muň ýol açylmak bilen baglanşykly nemeti ýok. Muň ýol açylmak bilen baglanşykly hiç ýyly dakylly bağlans, ara bağlanşykly ýeri ýok ýol açylmak bilen. Kimiň dokumenti ýok bolsa, şolary kesgitlerler, häkimete bildirerler, Türkmenistanyň hökümetine bildirerler, Türkmenistanyň hökümeti olary alyp gaýdar Türkmenistana. Ana boljaklar. Bilýän o nemeni alalaşygy, ol ulalaşyk aslında halkara adam hukuklary, kada kanunlaryna garşy. Hiç kimi bular ýaly mejbur etmeli däl. Bolman biler. Ýaşaýyş ruhsaty bolman biler. Näme hemme kişi ýaşaýyş ruhsaty bilen borup ýörmi. Her hil ýagdaý bar. İnsanperwerlik diýilen bir zat bar. Şol insanperwerlik ramkasynyň, çarşawasynyň içinde bir salym geçirimlik etse, hoşmeýillik görkezse bolýar. Muň üçin hut şu meselenem adam hukuklary, guramalar bilen bile şu meseleň üstünde durup adamlar pida bolmaz ýaly, kösenmez ýaly şoň üstünde bir çözgüt işläp taýýarlamaly. Onuň çözse bolýar. Expert know-how gördüm, şu wagt jogap berdim. Ataşka Kakabaýew sen ýazanyň ekrana goýup biljekke, bular ýaly gurrunlar etmeliler halkyň öňünde. Her kimiň günäsi öz boýnuna, kemçiligim öz boýnuna, hiç kimiň şahsyny kemsetmeliler. Şoň üçin haýyş sen nemäni goýup biljekke. Şevket Mergen salam diýe, salam.
A gümmol, B gümmol ine gowurdat ýazdy. Bir-birini isimler döwledaga diýe. Inni şu A gümmol, B gümmol, A gümmolun edir şu aýdan zadyny Rozbay eginleşimiz, aktivistimiz, tejribeli garajdan aktivisti aýtdy. Hawa şol zeherlenişikler zatlar bolly. Ondan pidalar başlady İstanbullu. Şonna aýtdy, inazeret diýdi, özüne opozisiýa diýen, aktivist diýenden diýdi, bolanmalşylaryna seret diýdi. Şolary ýaly reklam ederler, öwünen bolarlar, eýden bolarlar, beýden bolarlar, her hili bolarlar diýdi. Ýöne iň soňunda diýdi, görersiň, döwlet iň soňunda seret otur. Şolar diýdi, bir-birini ýer diýdi. Bir-birini ýer diýdi. Inha B gümmol, A gümmol bir-birinin isimler döwledaga diýe. Sabr ediň birazajyk. Bir-birini gemiri ýalar. Sebäbi Hudaýyň, Allahyň kada kanunyna görä, Allahy deňagramlyga görä, halallyga görä hereket etmeýän. Allahyň kada kanunlary bilen, tebigatyň kanunlary bilen garmoniýasy bolmaýanlar hiç wagt yol almaýar. Türkmen adalaty diýip biri ýazypdyr. Kim serdary gollaýa, oň ýanyna akalarmy ýa garnaşlarmy? Ýa-da garnaşlary saýlanlar diýä, biz saýlamadyk diýä. Garnaşlary saýlanyk şu Türkmenistandaky diktatorlyk rejiminiň arkasynda duran ulu güýçler bar. Şol Türkmenistanyň üstünden özüne haram bähwit arayan, şonu alyp oturan. Edil häzirki haramda nähili bolsa, edil häzirki düzgün dowam eder ýaly serdary şoň ornuny getirip goýjak bolýarlar, düzgün ýitgenmesin. Hemme zat öňküsi ýaly bolsun diýip bolarmy? Bolmaz. Uzağa çekmez. Ýöne. Serdar tagta oturandan soň başlajak bulaşykluk, durnuksuzluk içerki uruşa ýazmaly däl. Türkmenistanda gan nöküşüklük gurnajak bolýandan eline häkimet geçirilmeli däl. Halk şolary alaka adamlara ynanmaly däl. Kim bolsa bolsun, häzirki haram tohum häkimetden gitse bolýa, gan dökülse dökülük geçsin diýmek küllü güne. Kimin gan dökülýär? Sen men garnaşymyň gan dökülýär. Baýlan, häkimetdekileň, çinowniklaň, o daşary ýurtda oturan wagtyny epeslejány alyp gurup sen men halkyň maňlaýdaryny ogurlap çykandan özüne dogan garnaşyna bir zat bolýarmy? Ýok. Ata-babalarymyz aýdýar, berim diýe, gökden ýol ýasar diýe. Olar hemme zat pul bilen satyn alyp bilýär. Eýem alyp goýdy. Olara hiç zat bolmaz, garamaýagy bolar. Şoň üçin öjükdirmelere, provokasiýalara Garaja oglan Karacaoğlan idollara dil yetirme diye. Olan hudaýlary doğru. Näme diye? Denis Atkinson, Starlink hemme diktatorlary çalışýar diye. Olar ýaly nimen bilemok. Ine Murat Aga Murat Kurbanov
canlı ýaýlymda halky dinlemeýärde tow berilen gurjak ýaly gürläp otyr. Ol keselläpdirmi, siz näme diýeňiz? Inni şeýle urdatma. Sponsorlardan belli bir şert bilen, belli bir şerti kabul edip boynuna alıp belli bir işi etjek diýip boynuna alıp şolar bilen alalaşýan adamlar soň şol şerti ýerine hökman getirämeli. Özü maskara bolsa da, awraýdan gaçsa da, gülkünç ýagdaýa düşse de hökman şol hojoýundan sponsorlaryň diýenini ýerine getirämeli. Bolaram anha Türkmenistanda gan nöküşlük isteýän sponsorlaryň hojoýundan oýunjaklary bolaram şolary ýalyky ýöňü görkezip otyrlar. Allahan arassalap otyr. Türkmeniň hakyky aktivist hereketi, hakyky azatlyk, erkinlik hereketi doly arassa görnüşde döresin we gysga wagtyň içinde de netije alsyn diýip arassalap otyr. Minaly polyany, minaly meýdançany. Viktor Şef, Murat Kurbanow bilen gürrüňdeşlik geçirip bilersiňizmi? Özara pikir alyşyp geçseňiz. Näme üçin? Näme üçin? Logika ýok. Ýene bir gede gaýdýan. Adam satýanlar bilen, onda da Türkmenistanda gan nöküşlük isleýänler bilen hiç ili salamat elige. Ola gürrüňdeşlik ekeni, salamat elige de gerek ýok. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Birleşmeli ýaňyz. Özüni inha şolary ýaly keseki güýçleri satyp beren, aktivistleri satyp tutturup beren adamlar bilen birleşilen ok. Bu näme meňzeýär bilýäňizmi? Ölenme wagty gelen bir oglan hoglukya ay näme bolsa bolsun diýe maňa bir diýe güýmenji alyp berseňiz bolýar diýe. Hawa inni ölenme çagyna ýaşyna ýeten ogluňyza bagyşlan ýyle belli küntüni alyp berersiňizmi? Bu şoňa meňzeýär. Öz çagaňy ýyle belli bir küntü bilen öýlendirmek ýaly zada meňzeýär. Bolmajaklar. Halaly haramdan teljermeli. Halal bilen haramy garşdyrmaly. Şoň üçin expert know-how ýene ýazdym diýe. Rasiýa barada ýazanyňy men okudum, jogap berdim. Başka nämeň bar? Häzir göreýin. Men jogap berdim, expert know-how. Ya jogap berip oturkan başka ýere gitdiňmi? Inni Viktor Şef'i gördük. Ferhat Iklimov döwletaga ýene gaharlanma sorawma. Men şu halky burunny galeriýaly edip bilýän. Men isteseň jogap berip biljek. Ber. Jogap ber. Men islemema. Biz halk bolup şu wagt öz aramyzda pikir alşyp otyrys. 236 sanam tomoşaçymyz bar. Türkiýede ertir sagat 5 çenni daşaryk çykmak, köçe çykmak gadagan komendantski ças diýilenden soň şu gün bütün iş aladany goýup dedim. Men dedim bu sagat şu 10'lara, ingiç 11 ýarymlara bar dedim. Efir eder ýaly bolaýyn. Gaty köp wagt geçdi aradan. Sözü verdik. Sebebi kanallarda oturkan jogapkärçiligiň bar. Şoň üçin dedim tomoşaçylara baram
stres we adamlar daşaryk çykmady, irad etmedi, ençe günnäp. Şoň üçin edim birazajyk bir adamlar bilen pikir alşyp derdini, gamyny, gustusyny ýeňledeýin isledim. Dogrusyny aýtsam. Expert know-how sawol bile ýalkasyň toýunda gaýtsyn. Halka hyzmat, taka hyzmat hiç gürrüňi ýok. Ataşka Kakabayeviç ýazýar. Ferhat Iklimov, sen eger şey dip bilýän bolsaň, näme oturýarsyň? Hodry meydan. Hodry meydan türkçe, türkmençesi. Anha alyň ala meydanyny. Seret. Size soru. S. Beýleki esler ýadyndan çykartyr. Size soru, näme beýle halkyň aladasyny edýän? Beýle halaskar bolsaň, borda ýurda et halkyň ýurda et halkyň aladasyny bar beýle halka hostar çykýan bolsaň. Düşnüksiz ýöne düşünjek bolaýyn. Eger diýäşler ýalaka halkyň aladasyny edýän bolsaň, hostar çykýan bolsaň, bar git ýurda diýe. Ýurtda et şudatlar diýjek bolýar-da. Inni bu şol rejimiň provokatorlary bar, hani erkek bolsaň şeýit, erkek bolsaň beýit diýip adamyň damaryna basyp emosiýa bilen ýalňyşdyrjak bolýanlar bar. Eger sen hakykatdanam ruhy saglygyň ýagdaýyň ýerine bolsa, şu aýdýan zadyny özüň oturup, öz başyňa hiç kim ýokka, hiç bir adam ýok ýerine oturup oýlan. Türkmenistana gidip häzirki ýagdaýdaky Türkmenistana ola halkyň aladasyny etmek ekeni ýekece bir negativ söz aýdyp bilýärmi? Aýdyp bilýärmi? Ýöne samramaly ilse tügelemeýän. Şöwket Mergen kim bolaýanyna tapawuty ýok, uzaga çekmez. Mask interneti ýola goýmagyň uğruna soň biz jewitleşip hereket eder, demokratiýa ýol açar. Şewket Mergen aýdýan zadyň uğruna we janyna hakykatdanam bu käbir dünýä döwletleri ýa-da uly firmalar, korporasiýalar bütün dünýä mut eleterli internet edenden soň köp saat ütkär. Ýöne kimiň bähbidine? Kimiň bähbidine? Biziň şu wagt diktatorlyk bilen halkyň arasynda minaly meydança ögrülen opozisiýa somoklar, aktivist somoklar ýaly. Şolaň yalan propagandasyna, şolaň rejim bilen bililikde ýorganyň aşanyna kikirdeşişine edýän oýunlaryna ağırlanıp şolaň ýygyna düşýänler bolsa, yalan propaganda eýerýänler bolsa, onu sen diýäniň pradyjy kyn bolar. Ağam soruma jogap berä, näde dogry bir zat diýsem bagyşlagym. Bor gurrun ýok. Nirde soraň? Ýokarda galdymy? Ana göreýin. Ýok, ýokarda ýok. Täden ýazjak bolýarmy? Bolýar. Häzir. Başka? Ferhat Arduhan, salam döwlet agam. Salam Arduhan. Hoş geldiň. Gowy tesbirçilerimizden
ilgün bäkbitli gowy pikir tesir beýan edýänlerden biri Şöwketi gördük. Kadir Muradow. Türkmen halkyna kim prezident bolsa da halk şoňa soňýar, şoňa çokunýar diýjek bolýar. Ýok, beýle-de. Türkmene gowur däp ba sähetli günniýe. Näme üçin sähet bellenýär? Näme üçin sähet bellenýär? Ahal diýip gowur tesirçimiz bardy. Soňa literim boldy. Yitirmen bolanok belki öňe başga adamlaryň fanady boldy da, jan koýar boldy. Başga ýerlere jan koýarlygy diýe. Şoň üçin belki uğranok bu ýerlere. Şoňmur başda gowgurrunlar bardy, guýrukly ýyllyd diýip ýadyňyza düşýän bolsa. Hatam Taý destanyna guýrukly ýyllyd dogan wagty öz ýanylyşyňa ýanaşdyň, mähremlik etdiň. Şonu dünýä inen çaga aýratyn talantly, aýratyn öz bolşlugy eýe bolýar diýip bir däp ba. Destanda da ba, şol hakykat şol. Şoň üçin Allah Taala hasabyna, tebigatyň hasabyna gabat getiribildi. Şol uğruna bolýar. Sähet şoň üçin gerek. Türkmennäki sähet däbi adaty şoň bilen baglanşykly. Türkmen halkyny hiç wagt kemsitmeler. Näme üçin? Eger Türkmen halkyny kemsitjek bolsaňyz, Türkmen halky şular ýalyky kemsidilip bilinjek derejede bolsa, Türkmen halky dutar ýaly bar. Hiç hili çägi bolmayan bir ummana okuyandanam giň gaty jadyly saz guruluna, saz dünýäsine nädip eýe boldy, nädip şonu döretdi. Biziň keşdelemiz, biziň şaýseplemiz, biziň el hünärlerimiz. Bular Türkmen halky döretdi. Hawa enkeweden Stalin'in enkeweden Rusyň baswalçylygynda Türkmenler elbet ezildi. Köp zadyny ýitirdi. Dogry. Ýöne. Şu iki diktatorlyk döwrüne berilen ziýanlary ortadan berip bilmedi. Harammaşy we haramdal diktatorlyklary döwrüne Türkmeni öz Türkmenine beren ziýany ýaly. Hiç wagt kesekler ziýan berip bilmedi. Ne orslar, ne İranlılar, ne eýlekler, ne beýlekler. Mongol tatarlara şular ziýan berip bilmedi Türkmeni. Ýöne şular elkenç ziýan berdi. Gater we ziýan berdi şular. Şu zatlaryň hemmesi adamyň psikologiýasyna, karakterine, häsiýetine, hemme zadyna täsir edýär. Şoň üçin köp zat jadyl taýak bilen edilen o belli bir prosesi, belli bir wagty baştan geçirmeli. Wagt gerek. Şoň üçin Türkmen halky parasatly, Türkmen halky tägetli güne garaşýar. Türkmen halky oýnatgylaryň ýerine düşen o. Olar ýaly bolsa, näme üçin onda beýdip siz duýduruş berýäňiz? Diýäňiz. Daşary ýurtlarda hakykatdanam şemanyň uğruna gidibiläjek käbir gyzma watandaşlarymyz bar. Türkmen az gynansalar. Şoň üçin ýekece Türkmenem biz ýitiretimiz gelen o. Ýekece Türkmenem dozaga düşsün, arladylsyn islämiz o. Şoňa biziň wujdanymyz, ýüregimiz razy däl. Şoň üçin duýduruş berýär. Duýduruşymyzyň maksady biz Türkmen halkynyň arlanmajagyny bilmeýär. Arladylmajagyny bilýär. Özüni arlatmaýanlygyna, arlattyrmaýanlygyna min gördüm.
500-800 iPhone eyle beyle. Siz hem gördüňiz. Muňa üçin bilgiç bolmaga gerek ýok. Suat. Onu diye Murat bolsun prezident. Murat Bey sadece sen onlar bilir. Düşünemek näme diýenige. Murat'ı hiç kim prezident etmez. Prezident köşkünün kapysyna garawulam etmez. Siz bileňiz ol adamyň kimdigini, näligini. Ýöne Türkmenistanda gowy bilýänler bar. Olar ýol bermez. Yine Denis yazya Starling bütün totalitar rejimleri yumurur diye. Denis Atkinson. İnternet başka, hakiki durmuş başka. Sen hakiki durmuş bilen interneti saatlaşıklı ýagdaýa getirebilsen, şoň arasynda garmoniýa bolsa, aýdýanyň dogry. Ýöne, häzir biz Türkmenistanyň hökümini hakikat bilen yalan propagandaň arasynda känmir tapawdy köpüýmüde görüp bilemzok, köpüýmüdem ikirjiňlenýär. Görüp bilýänmizem az. Şoň üçin sen halky aň düşünje taýdan, psikologiýa taýdan taýýarlamasaň, görüşe taýýarlamasaň, onu peýdakeşleň, provokatorlaň ýygyna düşer gider. Äge bolmaly. Maýa gözel. Onna hiç sat bolmaz, oglu bolýa, ornuny biz ýene aýakda ýatyp galýar. Maýa gözel. Oglu bolýa del, oglu bolly eýýem. Diňe ılan edilmedik paşa. Eýýem psikolog görnüşde häzir öwrenişdirýärler. KKF aňarda serede otur, oglu KK'nyň ýerine çykyp, halkyň öňünde KK'nyň adyndan KK'na berilen sowgatlary datlary alyp şeýdip otur. Muň türkçesi näme? Algı yönetimi. Algı operasyonu. Aňa türkmençesi, aňa täsir etmek. Adamlaň aňyny ütgetmek. Adamlaň aňyna komand etmek. Şoň üçin psikologi oýun gidip otur. NKVD'ň iň ökde zady adamlaň psikologiýasyna täsir etmek. Psikolog basyş bilen adamlary gorkuzyp, adamlary semetmek. Ýöne oň döwür geçdi. Şoň üçin Türkmenistanyna eger biri bir zat etjek bolsa, Türkmenistanyna iň peýdaly nesil Türkler kuşak diye nesil. Kimler bilýärmi? SSR'i gören we soňky döwürlerimi gören. İkisiniň arasynda saatlaşyk garmoniýa bolabiljek nesil. Şol ýaşdaky adamlar. Has peýdaly adamlar Türkmenistana. İki diktatorluk döwrüne öňümesenler öňkü döwürlere taryha düşünüp bilmeýär. Yzyny ýoluny tapyp bilmeýär. Olaň arasyndan ýene çykar, ýöne az bolar. Ýöne esasy biziň şu kynçylyklary ýeňip geçmägimizde esasy rol oýnajak, köpür boljak nesil SSR'iň burucunu görüp geçiş döwrüne, SSR'den garaşsylyga geçiş döwründäki nesiller, şol döwürleri gowy bilýän nesiller bize gaty peýdaly bolar. Şoň üçin şol adamlary aýamaly. Maýa Putin muň gümini çekke, ýok.
goşulanmak Putin näme üçin özüne altın, gyzyl ýumurtga berýän toguy öldürsin? Etmeýär. Garajoğlan türkmen entäk ýenoklar bir-birine ýakyn gelenlerine hakyky häkimet uğruna gyrlyşy görersiňiz. Maskalar diňe hemmesi bir ýere gelende düşer. Awa. Awa. Görürsüz. Häzir buradan bökdi soraglar ýokaryk. Ine teret siz bärde boş gürläp oturuverin. Bärden durup hiç saat edip bilmeýäňiz ýollar açylmasa. Maýa gözür. Sen tejribeň barmy şol urda? Sen geopolitika, syýasada, jemgyýetçilik hereketlerine düşünýärmi? Düşünýän bolsaň han düşünür. Düşünür şu aýdýan zadyny. Bizim düşüneli. Boş hiç kim gürlänok. Eger bu zatlar boş bolsa sen doluýuň nähili bolýar, onam düşünür. Inha häki galan esler bolmayan essidimi? Galan esler bolmayan es. Görýäň? Inha şoňa durmuş tejribesi ile mehriban doňlar. Şoňa durmuş tejribesi diýilýär. Gördüňmi? Gördüňizmi ine? Ine. Allah tawsyrýan seni. Häzir Ali daş salam döwlet aga, salam. Bular bir-birini ýeni hiç ýöne günäsiz bulara unanan halk soňuny oýlansynlar. Halk dälle halkyň içinden käbir adamlar da. Şoň üçin inni Denis Atkinsonyň Starlink hakynda aýda diýen soragyna esasy zada geldik. Denis Starlink barada aýdylýan zatlar. Täzin zatlar bar. Koronavirus tötenlikmi? Oýlanyp gör. Bill Gates'in proyektleri tötenlikmi? Oýlanyp gör. Eger bütün dünýäde mut, el yeterli internet bolsa, kimiň bäkidine? Internetden munça pul ýasap oturanlar. Onda näme etmeli? Ummansız pullar oýnalýar. Telekommunikasiýada. Bu näme diýmek? Denis Atkinson. Täze kapitalizmiň, täze gulçulugyň, täze propaganda eýamynyň başlangyjy diýmek. Denis Atkinson. Inha men Starlink baradaky garaýşym. Inni dowam edýär. Dagylmajak jogap berdim. Ramazan Juma. Gan ýytyny almak isleýän adam bilen bir ýoldan ýörek bolarmy? Ömrüň uzak bolsun, eliňe güller ötsin. Gaty dogry. Gan ýytyny almak däl, gan dökmek isleýär ýytyny almak däl. Dökmek isleýär. 20-30 gün döksem ýeter diýe. Ondan çözeler diye hemme zat. Ine ýene bir her kim prezidentin kim boljagynyň
aladasyna esasy problema halkda we halkyň gözetiminde. Gaty dogry. Ömrüňe bereket, eliň güzüň dert görmesin. Soragym başysyna şu wagt sabr etmeli, onu düşündik. Ýöne geljeğimiz üçin näme maslahat? Adalet peşinde. İnhadaret şeýle pikir edip gör. Men näme edip bilýän? Di, özüňe şeýle sorag. Geljeğimiz üçin men näme edip bilýän? Men nähili goşap bilýän? Men nähili rol oýnap bilýän? Men nirde birleşip bilýän? Men ornum, men oýnajak rolum nirde diýip özüň pikir edip gör. Her kimiň bir ukypla zady bar. Her kimiň bir Allah tarapyn berilen artykmaç öz boluşly tarapy bar. Şoňa görä ýekgen etmeli. Edil hünäriňi öz ukuyuňa, isleňe, arzuňa görä saýlap alýana. Şoň üçin halkyň geljegi üçin, halkyň eşretli geljeğine goşşok goşandyňam öz ukuyuňa, öz ýagdaýyňa görä saýlap almaly. Bu şahsy, individualny sorag. Her kimiň öz aýratynyna bagly. Şoň üçin bu umumy görnüşde aýdyp bolan okmany. Şoň üçin ýöne iň esas zat näme? Aň düşünje taýdan özüňi ösdürseň, özüňi yalançylara, tökmetçilere, maslykçylara ağlatmasaň, iň esasy üstünlük şo. Ondan soň galan zady düzelse oňarsa bolýar. Risk. Agam näme üçin halky oda atýarlar? Özleri gürleýe, ellerimizden iş gelmiyor ve özleri öňe düşmeýärler. Näme üçin düşsün? Ay, ine özüň aýdyp otursunlar. Özleri öňe düşenok. Näme üçin düşsün? Hemme zatlar gülýärler. Olaň işi provokasiýa. Olaň işi adam öjükdirmek, başwazarlyk etmek, düzgünü bozmak, talançylyk etmek, gan ýokmak. Şeýle niýeti bolan adamdan näme garaşy? Onuň düýüji çykýar, ay diýen, ha diýen, o diýen rejim şeýtdi, beýtdi, ele beýle bur tapar utanman enidem yalan sözlek gidip otur. Siziň özüňiz oýnatgar rejim. Rejimiň oýnatgysy siz, hakyky oýnatgysy siz. Rejimi şu derejä ýetiren siz. Absurdluk rekorduny goýan siz. Ondan başka adamlar günäkärler. Ay rejim şeýtdi, beýtdi. Kim o siz? Kim? Ha? İki barmak diliňiz bar, başka da adyňyz ýok. Eden da adyňyz ýok. Diýöçi, olar ýaly gaýratly bolsaň, türkmen fäkra, sen ýaly gaýratly adamlar gerek. Näme üçin türkmen fäkra üçin hiç zat eden o? Diýjek geldim, diýdirdiň şuny. Türkmenistan bilen sen näme daxylyň bar? Ata-babalaň belki bir wagt şo taýda bolandyr. Ýöne häzir sen Türkmenistanyň adamy däl. Türkmenistanyň adamy däl, Türkmenistanda biznes eden bolmagy mümkindir. Şo wagtky sistemaň içinde. Şo wagtky sistemaň içinde. Türkmenistanda da nähili sistemada biznes edilýär? Özüň gowulýar. Şoň üçin ata oýnatma. Kimin kimdi gaty gowy bilinýär. Ataşka Kagabayev adam pahyrda özüne gelýänçe hiç zat diýeno. Özüne degen soň şarlawykdan akýan suw ýaly ýertilýär. Gaty dogry. Gaty dogry. Gaty dogry. Gaty dogry. David Goldstein'i bir tomaşaçymyz orça ýazypdyr. Haçan biz diýe bakyn diňlär diýe. Bakyn
çıkış edip bilecek wagtynda men aladam işim gaty köpdi. Men wagt tapan wagtymam bakyň wagt bolmady, beýlekleňem wagt bolmady, wagtlarymyz gabat gelmedi biri-birine. Ýöne baky bilen nesip bolsa biz ýene söhbetleşip geçjek. Bu ýaş jigit diýe köp peýdalyk bilýän meňdeş diýe. Geçen videoda diýe oňa diýe wagt vermediň, mümkinçilik bermediň. Gow gürlemesine diye, gürlemegine wagt geçir. Efirde myhmanyň sözüni bölmelärliğe eger aşagynyň çyzylmaly, aýratyn nıgtalmaly, üstünün ýetirilmeli ýerleri bolsa, şoň üçin moderator gerek efirde. Moderator şoň üçin gerek. Bolmasa özü kamerany açyp kameranyň öňünde özü hiç kimsiz gürläp bilýär. Oň manysy ýok. Ol edilýän iş bilen bul edilýän iş başga. David. Sen niýe alyp barjy hökümini niýe bilmäge borçly diýe. David şu ýagdaý şolary ýaly. Oguz. Döwleta wagt gidip barýar, ýurt gün-günden beterleşýär. Ýagdaý siziň pikiriňiz boýunça biz daşary ýurtlarda näme hereket etsek bolar? Oguz. Näme hereket etsek bolar? Aýtdyma. İlki bilen haramdan halaly aýyrmany, seljermäni, aň düşünjäni östürmäni, yalan propagandaçylaryň sözüne özüňi ağlatmazlygy, adamlaryň özüni alyp barşyndan, aýdýan gurrunlaryndan, edýän çykyşlaryndan şolaň hakykatyň tarapyndanmy, dälmi? Şoňa göz ýetirmäni, şonu anyklamany öwrenmeli. Ana, ondan soň nähili hereket etsek bolar diýsen, ondan soň nähili hereket edilmeliligini özünden gelip başlar. Onu da bilmesen, baş üstüne YouTube pikral şart. Hereket edilip bör, edilmeli hareket. Ýöne reklama gerek ýok. Reklama edilen o. Dağılmayacak oko diýdiň. Nirde yine arada gittim edemem. Doğru ağam dilimden alın diyenin var. Başka dağılmayacak. Başka yok. Men şu neme düşünmedim. Şu tomoşaçyň aýdanna. Agam soragyma jogap beräý, nä dogry bir zat diýsem bagyşlagam diye. Görmedim men. Ne öňde ne soňda soragyň görnenok mende. Belki iýermegi ýadyňdan çykardym. Baş üstüne iýer. Başka David okuduk, oğluğunu okuduk. Ardokan. İlki bilen buğdoyu kepekten saylamanı başarmaly. Gatı doğru ömrüňe bereket, eliňe güller bitsin, gatı doğru tarihi öwrenmeli. Hükman, tarih diýmek, karta diýmek. Karta. Bilmeýän bir ýeriňe ya özüň üçin hakkydykly boljak bir ýere gitmek üçin hükman karta gerek. Karta da biziň tarihimiz. Tarihsiz bolmaýan. We beýleki demokratik ýurtlardan görülanmaly. Gürrüňsiz. Görülanmaly ýöne. Her ýurdun towşany öz tazasy bilen aglanar diýe. Her ýurdun howa şertleri, psikologik şertleri, däri, edimi, galymy başgaça. Şoň üçin haýsam bolsa bir ýurtdaky demokratiýany getirip Türkmenistana
oturtmak näme dogry? Türkmeniň öz boluşlugyna, türkmeniň paýhasyna, türkmeniň taryhyna, medeniýetine, sunudyna kybapdaş öz boluşly aýratynmyr, täze durmuş kadrlaryny döretmeli. Adamzat gymmatlyklarynyň uğralýan, adamyň tebigatyny bozmaýan şeýle köneler töre diye, däp, destur, yörelge, adalga kesgitlep, gow edip şonu öňküler, soňkular bilen, taryh bilen ýogurup, hemme kişä görelle bolar ýaly. Çykarsa bolýar. Hiç görüň ýok. Ýaşaýyş sistemanam, dolanýyş sistemanam hemmesine mette bolýar. Döwlet Türkmen salamatdaş. Salam. Salam. Ramazan Cuma döwlet dağa beýlik opozisiýasyny okudyň ýalap şeýdip halkyň soragyna jogap berdiler. Men boynumyň borjy Ramazan Cuma Hudaýa şükür şu adeçenni halkyň islew boýunça hereket etdik. Bütün materiallarymyz, maglumatlarymyz hemme adamyz halkdan geldi. Biz diňe onu gaýtadan işläp dünýä köpçüligine ýetirdik. Biz araçy, ilçi ýaly hyzmat etdik. We şoňa da dowam edýär. Sawol Ramazan Cuma. Döwlet dağa şu daşyna edilýän işleriň miwesini haçan berip başlar, haçan halk, haçan yer şol miweden. Perhat daşarda edilýän işler miwesi diýäniň haýsy işler? Kimiň işleri? Ýaşoklonka mökledi 20-sinde mi näme mi dolýar? Şonu görýän olaň miwesini. Öňem bir näçe möklet berdi ýöne olaňyna şol nemesini görersiň, şonu görersiň. Ondan ol beýlekilenkä 20-30 günlük gan nöküşüklük isleýänden ki eýa miwesini berdi. Gan nöküşüklük miwesi. Hawa başka? Biziň hak bileleşiginiň, şu biziň bileleşigimiziň içindäki aktivist toparlary, öz başta hareket edýän aktivistler, bosgunlukdaky partiýalar bilen edýän işleriniň netijesi ise netip bolsa siziň bilen bilelikde oňam netijesini görür, haçan sähetli gün. Hemme zady aýdyp bermeliler. Biziň birinçi nomatda aladamyz edýän işimiz hakykaty halka we dünýäge ýetirmek. Aň düşünjäň ösmegine goşmak. Jenaýatkarlaryň, diktatorlaryň, ýallaklarynyň, gullukçylarynyň erwet derejede gorkýan zady hakykatyň aýdylmagy, hakykatyň ýaýradylmagy. Şoň üçin şu ballistik raketadan hem güýçli täsir edýär hakykat. Diň hakykat aýtmaly. Adyň okaryallar şoň üçin 0023 tanyny diýär. Sennäki görkezýän neme wagt bilen mennäki görkezýän wagt bir däl. Şoň üçin eger mümkin bolsa täzeden ýaz, jogap bereň. Karaca olan Türkmen wagt Türkmenim diýipdir. Ine Liberty gowy neme ýazdyr. Arduhan soňky 400 ýylda öwrener ýaly näme taryh barka. Çingiz Handan soň döwletsizlik travmasyny ýaşadyk. Seljuk döwründen başlansa,
liberty. Gaty köp zat öwrense bolýar. Siz şu soragyň bilen baglanşykly Erkin Türkmen kanaly, Erkin Ses Türkmen kanalyna häzir Erkin Türkistan boldy. Şo taýda ilgün gepleşiginde Ýewropadaky medeni we syýasy aktivist asly türkmen sähraly Yusuf Gor bilen taryh barada edilen söhbetleşikler bar. Türkmen edilten şu ýankaýdy şiňaly döwletsizlik travmasy. Türkmen näme üçin goýna meňzedilýär? Türkmen näme üçin agzaly edildi? Türkmen näme üçin bagsyz edildi? Ana şol taryhy gepleşikler bölümleri bar. Mar urşy bar. Nähili şu güne gelinni? Näme üçin biz agzaly bolduk, agzaly edildik? Näme üçin döwletsiz galdyk? Näme üçin şuňky ýagdaýa düşürilip 500 ýyllap dowam edýän Türkmene garşy proýektiň şo taýda düşünürşi bar. Şoňa seredin. Gerek bolsa, soň bu kanalda biz Yusuf aga we beýleki hünärmenler bilen gaýtalar. Ine şu taýda ýene bir gowy soraw bar. Rahat Abdi ofisial video. Muň kimdigini men bilýän ýöne aýtjak gel. Döwlet aga senem ruhnama okap akylly bolanyň birine meňdeýäň diýe. Men ruhnama okumadym. Özüň ýaly ruhnama çokunýanlardan dälmen. Ruhnamany kitap çeşme hökmüne kabul edilmek. Ýene şu adyny okumak kyn bolan adam men düşünemek sana dogrymy aýdy. Garazoglan türkmen edilýärler öz özüňizi kämilleşdiriň, islenlik ýerde öz hak hukugyňyzy talap etmegi başaryň, gaty dogry kanunlary öwreniň, bolýan zatlary analiz etmegi, dogry analizi öwreniň, ýüregiňizi dinleň. Gaty gowy ömrüňiz uzak bolsun. Maksat mawif ýazypdyr göni efir may diýip hawwalay. Maýa gözel näme üçin? Düşünemek näme üçin ýani? Gummol dogry aýtdyňyz. Suwat Türkmenistan ömrü boyu gulmy, gülmi? Düşünmedim. Inha. Seredin, özüňiz baka berin. Garazoglanam diye, rejimiň itlerinden biri diye. Buy kim bilýäňizmi? Şo kanly kuşukluk kampaniýasynyň içindekilerden şolara çokunýandan, şolaryň hyzmatkarlaryň biri. Ogrom özüne osurdy. Orromsam özüne osurdy. Bu her kimiň özü ýaly hasap etdi. Döwlet türkmen atdaş, türkmende bir nakly bardyr. Aýnany kim alsa şol aldy. Bize toý bolsa bolýa. Her işte bardyr bir haýyr. Her işiň bir bähitli tarapy bolmaly. Şonu tapyp arap bolýa, dogry diýen. Atdaş saň jogap. Men sana iýerdim sepi baky. Eger isteseň häzir bir ýarym saat boldy. Inha rejimiň gullukçylarynyň bar bolup bilşi. Inha görýäňiz. Häzir şeker.
Döwlet türkmenden alypdyk. Şeker Anaýwa döwlete salam, bizim bu ýolumuz ayağa almaly. Dogry ayağa almaly. Ýöne nähili ayağa almaly? Şeker nähili ayağa almaly? İn ýöneköýje mysal. Bir ýarışa gatnaşjak bolsaň, türgenleşmeli. Meselen bir agyrlyk zat gatnaşjak bolsaň, ýatan ýere ýatyp bolsaň, beýik türkmeniň beýik ogly, gahrymany Altymurat. Ýöne birden götermede ystanyny. Türgenleşip geçirdi. Şoň üçin halka esretli durmuş, geljek döretjek bolsaň, hükmany suratda aň düşünjäni ösdürmeli. Aň düşünje taýdan türgenleşip geçirmeli. Ina şuňky pikir alşyk ýaly. Şu pikir alşyklyklar boş gurrun diýenler şolara agyr diýýär. Sebäbi olaň planlaryny bozýar. Şoň üçin agyr diýýär. Iyiliň müjü, fiiliň müjü diýär. Ina şu pikir alşyklar bilen hemme zat ösýär. Häzir baky seni aljak burma. Şurada biriniň bir ýeri gidýär. Agam blok etmede, goý hemmesi ýatsyn öz pikirini ýa seniň kanalyň ýa senem kanalyň diktatorymy. Ona nähili pikir? Her gabat gelen zady pikir kabul etmelimi? Bak seni aljak häzir Gurmut. Soralara jogap berin. Soň öňkü aýdyşma diýeli hiç ýyly näme aljak gel. Hiç ýyly sorap aljak gel. Bak salam. Bak salam. Selam Döwlet ağa, nähili bolsun? Eşdilýärmi sesim? O eşdilýär. Şu sen gijak alyp gelersiň. Şoň üçin ondan goňşy bolamy nemetmäň, bynjylyk etmäň diýip şoň üçin gulaklygy, gulakçyny şoň üçin dakyp goýdum sen üçin. Ha, sağ ol. Bolmaýar da. Hey, boljak biraz işleri var da şoň üçin geç galdyk. Bugün şol sizde de daşary çykmak gadagan bolan soň sen öýdesiň zat diýip şoň üçin men nemetdim saňa çaklygy berdim. Häzir onda diýsen hem bolýar. Häzir onda biriniň gahary gelipdir şolya. Baky gurlap oturkaşyň sözüni bölýän, sözüni kesýän. Gurlamäňe maý beren bopdy. Ondan hiç ýyly ara gijek gel, seni gurlatjak. Awa häzir şu galan nemeleri, komentarýalary okap jogaplaýyn. Soň hiç ýyly öňkü aýdyşma diýýäli komentariýa almadan gurlatjakdan bolýarmy? Bolýar. Tema näme hakda? Näme etmeli? Tema häzir tema nädir? Nemeden gelen o gataňyrdan apdyr tema. Men pikirimçe Çingiz Tahirov diye men pikirimçe devlete hiç kim ve olar kvalifikasyon opozisiya bolup bilmez. Olar opozisiya değil, katı doğru. Öz ýalňyşlar bilen emme zady görkezdiler. Maýa gözel düzeldiş berýär. Ömrüňiz okgursun sag bol. Siz meňe ýalňyş düşündiňiz. Boş gürläp diýenim biz bärde oturup näme etmeli diňe komentariýa ýazyp ýa-da öz aramyzda absurdat etmesek başga çäremiz ýok. Pikirleri baş näde? Ösdürmeli, baýlaşdyrmaly. Kelläňi, beýniňi, pikirini, düşünjäňi başga görnüşde nägili maşk etdirmeli. Nägili türgenleşmeli düşünje taýdan. Adamzadyň guruluşy şöyle. Pikir alşyp ösýär adamda. Pikir alşyk bilen ösýär. Şoň
Şoň üçin gürrüňdeşlik gerek. Şoň üçin kontakt, şoň üçin pikir alşyk gerek. Pikir alşyklaryň peýdasy şol. Diňe gürleşýän adamlara däl, keteden terediýän adamlara da köp zat düşündirýär. Şoň üçin gerek. Baky burma täzir oturýan. Sanly gulçuluk. Bütünlüğün adamların internet üstünden kontrolü. Katı doğru, garaja olun, ömrün uzak olsun. Näme diýdiler? Adamlara diýdiler çip takmaly, çip. Yani adamları kontrol ederýäli, adamlara çip takmaly. Çip takandan soň adamlar kontrol etmek üçin hemme ýerde el ýeterli, tizligi hemme zady el ýeterli internet gerek. Ana Starlink. Maýa öder eden edip otur ol hemme ýere ýol açyk diňe Türkmenistan ýapyp bütün dünýäde ýok Türkmenistan on sobstvennosti inni ogly bolsa boluşur. Dogry. Hemme ýere ýol açyklar, köp ýurda ýol ýapyp. Şükür Mehmet, salam. Ine ingowy neme şu? Komentariýa baky görýärmi? O gördüm. Häzir Ali Taş biznes diýmesene döwlet ogurluk edendiň diýsene biznes barmy? Diňe ady biznes aşagyna ogurluk bar. Ýok, öz agdy bilen aýdýanlar, öz aýdýan sözüni ulanýar. Biz biznes etdik, men biznesmen ýa-da. Goşadyrnyň içinde. Türkmenistan ýerlerde biznesmen bolmak özüň bilýän. Gaty dogry aýtdyň. Ömrüň uzak bolsun, toýuňda aýsyn. Ali Taş. Ataş Kakabayeviç diýöji at oýnatmakda öňde gelýänlerden bu Eýran agendi Türkmen halkyny benzinle oda ýakýa gurrunsiz. Häzir Şükür Mehmet şu wagt ýurdumyzda bolýan wakalar barada düşünjeňi aýtsan agymja. Häle aýtyp geçdik. Ýöne gysgaça aýdaýyn. Sebäpden giç koşuluň bärik, şoň üçin Türkmenistanda hiç zat bolup geçen o. Türkmenistanda aktivist awy dowam edýär. Derrow azatlyk, erkinlik görüş üçin reaksiýa berebiljek, bilim uşap meýdana çykybiljek. Birinji hatarda yer aljak aktivistleri bellemek, öwrenmek, şolar mümkin bolsa dozoga düşürmek üçin oýunlar oýnalýar. Hiç kimem ölenok, hiç kimem yaralananok, hiç kimem reanimasiýa düşenok, hiç adam olanok, hemmesi yalan, hemmesi aktivistleri dozoga düşürmek üçin, halka ağlamak üçin edilýän synaw, oýun. Ine Ali Taş bir gowy soraw berdi. Döwlet şu efiri Türkmenistanda görýärlermi? Görýärler Türkmenistanda. Türkmenistanda görýänlikleri üçin men 30 ýyl golay wagtdan bäri hiç hili habarlaşmayan, gatnaşmayan adamlama batyş edýärler, haýbat atýarlar. Döwlet baýhan edýän işini goýsun, gürlemesin, el çeksin şu işlerden. Bizim daşary urtak türkmenleriň arasynda etjek bolýan ähli planlamady blok etdi. Hemmesini hereket etmediýäli ýagdaýa getirdi. Bizim işimiz gaýtdy, näme etjegimizi bilemzok. Şunça ýyllap bize taýinlik görýär. Yalan propagandalary, zatlary, kaçaý edýär, provokasiýalar, zatlary. Bularam bir kedek çykyş bilen hemmesini täsirsiz ýagdaýa getirýär. Biz hiç zat edebilemzok. Döwlet baýhan çekilsin diýip batyş edilýär. Tanış bilişlere, togun garyndaşlara, zatlara. Manam şu taýdaky goňşy bolam töwerekdäkiler aýdýar.
Men birinkiler bilen habarlaşamak hiç ýyly. Koydum mara gatnaşygy dady. Bir wagt men geçdim olardy. Oňam sebäbini aýratyn video etdim. Şol videoda düşündirýän näme üçin geçenmi? Efirler gowy seredilýär. Alitaş, ýaman gowy seredilýär. Analiz edilýär, diňe seredilen ok, analiz edilýär. Aýdýan sözüňem analiz edilýär. Biram mimika, el, kol hereketiň beden diliňe çenli gowy analiz edilýär. Ondan arkaýyn ol. Döwladaga siz näme üçin şeker anlaýba? Biz inni näme etmeliýen soraga jogap berip bilmeýäňiz. Näme üçin? Men başda aýtdym efiriň başynda. Täzeden diňle efiri. Häzir wagt gidirjekkä baky garaşyp oturup köp wagt geçdi. Şoň üçin bakyň pikirini aljak. Inni bir näme etmeli? Diýen temada bakyň pikirini aljak. Men öz pikirimi başda efiriň başynda aýtdym. Efir bu torandan soň efiriň başyny diňleseňiz, şonda görersiňiz. Häzir Ataşka Kakabaýewiç Suat efendi insan adam bolup galmaň ýeketäk ýoly adamçylykdan çıkan bu sistema garşy göreşmekdir diýe. Karl Marx'ın sözüni berýär. Demokratiýa partiýasy bu samsaklar görýänne watan habarlaryna it bayramy, at bayramlar edip ýörler. Bu daşary ýurtda okap ýören studentler pulsuz aç bu adamlary düşünjek bir akylly adam çıkarmyka Allah üçin? Çıkar. Ýalňyz gurt sen gatlaňa şu wagt geldim, olar geçýän. Häzir Ataşka Kakabaýewiç derde tutulmakdan däl, dertsiz galmakdan gorkalyň diýe. Dertleriň dermany tapylýar, ýöne dertsizliň dermany ýokdur diýe. Gaty gowy. Ne häzir ştaýda gowy neme bar? Häzir. Zaman Türkmen. Hoş geldin. Murat Gurbanow, uly güýçli döwletler bilen gepleşip geçirdim. Olar hemme taraplaryň kömek etjek diýdiler. Diýdi. Soraw. Senem bir güýçli döwlet bilen gepleşdiňmi? Jogabyň maňa uly ähmiýetli diýe. Zaman Türkmen. Sen men tanaýan. Bir ýylam däl, ençe ýyldan bäri tanaýan birine men diýen sen. Halaly haramy seljerýän birine men diýen. Gowy analiz edip bilýän, diňe bir Türkmenistanyň syýasatyna däl, regional we global syýasada gowy analiz, dogry we gowy gyzyldan gymmatly analiz edip bilýän adam sen. Şoň üçin soraňa jogap bereýin. Men Döwlet Baýhan we men eginleşlem hiç wagt Allahdan başga hiç sada gulluk eden ok. Etmedem. Biz öz başymyza. Biz her hili maksada näme bolsa bolsun gulçuluga garşy, batrakçylyga garşy. Ýadyňdan çykarma. Hiç bir döwlet bilen men aram ýok. Döwlet baýhany bir zatda tanap bilýärler. Başka sypatlanyrmy, suratlanyrmy ýok. Türkmençilikden başga nemem ýok. Kim türkmençilik gollaýan bolsa, bile işleşip hyzmatdaşlyk edip bilýär. Bolmasa da anha gapy
Bizim güýçli döwletler bilen nämemiz ýok. Ha, güýçli döwletler öz bäkwidini hemme ýerde araýar. Global deňagramlyk bar. Dünýädäki syýasy deňagramlyk. Dünýädäki syýasy deňagramlygy saklap biljek geosiýasata, geopolitika zada düşünüp bilýän adamlar görse, olaryň bilelikde işleşmezler. O aýratyn tema. Ýöne olon gulu bolup, olara söz berip, men siziň hemme diýen zadyňyzy edeýin, meni häkimete getirseňiz bolýar diýilen gurrun bizim adamlarymızdan çykmaz. Şonu men saňa aýdaýyn. Häzirni gurrun döşüge eşek, şoň üçin aýplaşma. Baky seni garaşdyrýan sebäbi sen gelmäň soň biz soraw jogaba geçdik-de, bilýärmi? Şoň üçin gaty görmesinler diýen tomoşaçylar. Gaty dogry. Halk oýunly herkes elinden gelýänçe bir adım etmeli. Gaty dogry. Iriçele döwlet daga sabr edip otyr. Türkmen halky 2006-njy ýyllaky ýagdaýa düşermkä diýen sen nähil görýän? Düşmez. Dünýäde syýasat we şertler koronavirus bilen ananyp bolmajak derejede üýtgedi. Şoň üçin arkaýyn bolun. Ol oýny in edip bilmezler. Bir oýun bolaýsa da uzağa gitmez. Kamar Ali, çipi prezidente we ýakynlaryna dakmaly ogurlyk etmedi ýaly. Mümkin-de. Zannynda bolsa mümkin-de. Bütün adamlaryň fiziki bedeni meňzeş diňe düşünjelerde tapawdy wakaty dogry. O salam maky diye sabır ya Allah. Başka? Karol Leo, men sorawymy okumadym, men sorawymy görmedim. Döwlet Türkmen VPN bilen girip otyr, dinläp diye. Liberty öküp geçtiň döwlet daga diye. Görme. Näme diye? Döwletsiz bütün aktivistler bilen agdyr bolup geňeşip bir ýoly halky goýup bilmersiňiz. Biz halaly haramdan seljeriň diýär. Halal bilen haramy gataşyp garyp tebigatyň Allaň kada kanunyna ters, logika ters, absurd iş edilmesin diýär. Häzir Liberty senki bilen jemleýän. Häzir nirde? Yok Liberty. Häki diýen orsaň häki soraňa men jogap berdim. Başka yok. Tapmadym ýokarda da yok. Zaman Türkmen sağ ol, ömrüň uzak bolsun. Baky. Salam alaykum döwlet ağa. Ýene orada salam bagyşla, soraw jogaba ögürlük giden soň gepleşik. Şoň üçin watandaşlary Ziýany. Awa. Häzir burma Ali taş şular haçan açenni uklap ýörjeklerke. Başga döwlet kömek edip içeri girip uruşturdup biljegini, bilmejegini bilmeýänke. Inni haram niýeti bolan adamlardan sen dogry bir düşünje, dogry bir neme garaşýan. Hereketi Päliýamana sen hiç sade düşünürüp bilmeýän, hakykati düşünürüp bilmeýän. Inni baky
Söz sende. Hawu. Türkmenistan'da oynanacak bolýan oýunlar, Türkmenistan we töwereginde boýunjak bolýan oýunlar we Türkmenistanyň ylhatada daşary ýurtdaky watandaşlary näme etmeli? Bak söz sende. Teň pikirin. Benim fikrimce hazırlıkça isade edip bilmez mi ki diye fikir edeyim ben. Sağlam kadro olmadan isade edip bileceğimizi düşünüyorum. Yok. Bir, iki hem Hezbollah mesela Berdi Muhammedov yok diyelim. Ortada öldü. Ya da zehirlendi diyelim. Bir neme edip bileceğiz yani. Olam neme değil yani. İlla ki gidip Murat Kurbanov ya da beyleki gruplara koşulmak değil. Hemmemizden sorap bilýäs, nirdeliğini soramalı. O bizim vatandaşlık görevimiz bolýar yani. Onu yanlış düşünmesinler. Vatandaşlık görevimiz bolup, onu ölümü dirimi bilmeli de sebebi. Näme bolsa da bir yurdun prezidenti o, diktator bolsun, näme bolsun. Ondan başka yine de uzak gitse bir ay, 20 gün içinde belli bolar o ölüp ölmediği. Ve men hazırlıkça 10 yıl seyredemem aslında. Öyle değil fikir edemem hazırlıkça. 7 gün nemesi vardı yana 7 gün ömşü gün oldu mu kadiyen. Onda da hiç hili ses yok. Erteği bir ürüne belki çıkıp bilir orta. Ondan başka näme etmeli guruguna gelende inemen geçenlerde değil mi? Yani şu gün değilse de bolya 2-3 günlükte Türkmenistanlı studentler mesela kellel o kapıyor annemelerden kabirlerine nemettim. Yüzlendim. Ne diyeyim? Hükümet tarafından Türkiye hükümet tarafından mesela ya da başka bir yurtların hükümet tarafından kömek edilmesi için mesela studentler en köp aladas şolara ne medilere pul gelmeye deyip ya da başka bir zat deyip şolar mesela ne için başvuru yapmayalar toplanışıp mesela 20 kişi 30 kişi olup yaşayan yurtlarındaki hükümetlere ne için başvuru başvuru demek Yüz tutmak. yani Katı doğru diýär. Sosial yüz kömek tutmayalım. idaralary we insanperwerlik idaralary we doğru diýär. Türlü fondlar we Ben mesela köpsüne çıkarma nemettim de tapylýar katı doğru. köpsüne şonu nemedemde aydamda mesela üzüm biş ağzıma düş karışı otuyorlar. Başka eden işleri yok. Nire gidelim diye, nire başvuru yapalım. Öwrenlerler wagty. Inansa bolýar mı diye. Inansa yani sinaşmaktan neme yoktur, zarar yoktur. Baky olary da düşünmeli. İki diktatorluğu baştan geçirdiler. İnha Ferhat Demokratiya Partiyası aýdýar. Başvuru yaptık, men özüm student diye, yüz tuttuk diye. Nirek yüz tuttuğumuz, nähili yüz tuttuğumuz Demokratiya Partiyası. Sen bir düşünürüp biljek mi? Eger gizlinden neme hukuklu hatarlı däl bolsa, o haýsy ýurtda nirde? Şuna ben bir neme deýin de döwlet ha. Eger hakykatdan Türkmenistan üçin bir iş etjek bolsa ya da hakykatdan berde öz yurttaşyna vatandaşlaryna kömek etjek bolsa, döwlet ağa üstü bilen maňa neme edip bilersiň. Süýaza geçip bilersiň. Men seni bir adrese uğradım. Saýer hile istediň kömek ederler şo taýda. Türkiýede ýöne. Sen aýdýan Türkiýede. O Türkiýede hazırlıkça. Ya başka yurtlarda nemem yok men on ýaly. Edip biljek diýip sözdü beraber ok. Ya Türkiýede edip bilermi şonu? Ya hakikaten yurt üçün edýän nemem bolsun. Mesela näil diýen bağlı bolma. Mesela sana Türkiye kömek edýär diýip Türkiýede bağlı bolmak nemen yok, mecburiyetin yok. Demokratiya Partiyası aýdýar. Jogap şu, sizin ýurduňyz gulaly bolluk diýip jogap berýärler diýe. Görem? Onda indi gaty görmede. Men Türkiýede diýe. Bolýa döwlet aýsy bilen neme geçip bilersin, syýaza geçip bilersin. Demokratiya Partiyasy sen şu elektron salgyň üstü bilen men bilen habarlaş. Men seni Baky bilen çataýyn.
bakam şol aýdy şeýaly size bir şykalga tapsyn, size gollog tapsyn. İkiňizden hem taňry ýarkasyn. Baka dowam et. Yani şuları açacaktım ben, yani şu günlükçe nemem şu hazırlıkça başka soru var olsa nemet bilen yana da cevap verip bilen. Arzu Hanaydiya, baka sorag diye. Düşünceleri östürmek üçin haýsy kitaplary, filmleri, kinolary maslahat berýän diye. Ernesto Che Guevara'nın kitapları vardır. Mesela şu tayda Orta Asya Türkleri deyip bir nemesen var. Aydan Gepen var mesela. Gerilla taktiklerini Ernesto Che Guevara Orta Asya Türklerinden alanlığınaydı. Bulan Orta Asya mesela Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan hakkında alanlığıydı. Mesela şu tayda neme geçiyor. Bizim Oğuz Han hakkında aydanları var. Ernesto Che Guevara'nın. Benim şunu birinci başta nemeden de yaman hayran kaldım. İki tane Türk yurttan geçendir, gurun ediyandı. Biri Türkiye, biri Orta Asya Türkleri değil. Olam Oğuz Han'dan gurun ediyor. Ingo Ernesto Che Guevara'nın özün gerilla taktiğiyle Şotay'dan alanlığını ağzı bilen aydıp geçen kitabı var. Ondan sonra Çakal Carlos'un kitabını okuyabilirsiniz ya da o biyografi filmen var. Onu ne derseniz mesela neyle bir yurdu neyle oyun ediyorlar bir yurt hakkında. Bir yurdu batırmanın ya da çıkarmanın nemesi ya da prezidentler neyle sayılanlar şolar hakkında gurun gidiyor. Ondan sonra yine Türkiye'den Nihalatsız'ın nemelerini okuyabilirsiniz kitaplarını. Neme bir häzir nemesi ýazyjy ýadyma düşenok. Şu ak bägullermi, ak tülpanlarmy? Şolar ýaly bir kitap bardy şu. Neme bilen baglanşykly, rewolýusiýa edilmegi bilen baglanşykly. Bir şol. Jo, revolýusiýadan öň birinji özüň nemäni nemetmelmik edýände, garby şol düşünje taýdan özüňi östürmek boýunça mesela onda da iň gowy neme Hüseyin Nihalatsız kitaplary gowudur mesela. Ondan soň o Türklerin ýene bir kitabı var. İstihbarat Savaşları diýen bir kitap var. Gara kitaptır. İstihbarat Savaşları. Onu hem ýurtada periodlu nemesini tap bilersiniz. Olan gowy Türk Cumhuriyetleri hakkında, Orta Doğu hakkında gowy nemeleri var. Olan zatları, bir boljak zatları misal alıp aýdy. O. Şular aýdyp bilen hazırlıkça. Kitap köp, kitapçalara barsaň ýa-da Google'dan gözleseň strategiýa, dünýä siýasaty, ýürüte temalar boýunça gözleseň buru toparsaňa san taja bilinmeýän kitaplar bar. Dogry masam soňky döwürlerde mene köpsiniň okanatlaryň ýadyna çykardym bar. Dogry näse. Ataşka Kakabayeviç Arzu Han hökmany suratda Georgi Petrowyň Beyaz Zambatlar ülkesinde adyndaky kitap okan diye. Ana, men häkiýan gaýtjak bolanym şo. Gaty täzin kitap. Men gaty ýer ýaş kam okapdym şonu. Gaty bu kitap şo. Şu kitaptan köp şu men ýanky aýdanlarmy film ýalda olarsa näme belgesel şolary görmek aňsat bolarmy diýen. Köp kişi mesela kitap okuya, 2-3 sahypa okuya, başında biraz neme gelýär. Näil düşünmän ýa-da nemetmän soň taşlaýarlar kitabı. Onun üçin biyografi tarzında görseler tas gowy bolany diýen. Häzirini şu Demokratiya Partisi diye öňkü ýyl birinji karantinada pulsuz garlyk universitetdäki hojalar produkty pul kömek etdiler. Allah razy bolsun. Olardan emma konsulxana jaňa dengde 4-5 aýla pul gelenok diýip aýtdyk.
kömek bolmady diye. Düşünükli Ramazan juma döwlet daga bakyma kömek edip bilermi, akıl pikir vermek üçin niye? Yok, akıl emme kim Allah'a den ber ya, onu ulanmalı. Pikirde pikirleşeriz yani, pikirin üstündedir. Onda mesela ben senden alarım, sen benden alarsın, onda gurunu yok. Şu taýda bir soru var. Rahat avdi ofisial video diye. Döwlet daga Türkmenistanda demokratiya gurulsa LGBT barada näme diýäňizler, olara ruhsat bermelimi? Men pikirimçe wapşe zapret edip goýmaly. Olara Ýewropa ýurtlarynyň köpüsinde ruhsat berilen olara. Onu anlamadan son 1-2 ýyllykda käbir yerlerde çıkmana başlandyr. Ýöne aslında o demokrasi bilen hiç nemesi ýokmu kadýan, dahly ýokmu kadýan? Inni bizim millete gelişen bir zat değildir o. Sen pikirin şeýle. Men pikirim şöyle, bizim millete de gelişen bir zat değil, on zatlar bize vapşer nemedir, ters gelýär. Inni men öz pikirimi aýtsam bolarmy? Aýt döwlet aýdy. Sağ ol. LGBT diýäniň adaty jinsy gatnaşyk etmeýänler ýa-da öz jinsyny ütködenler, şoňa meňdeş nemeler diýende LGBT bu bütün dünýäde. Men pikirime görä olar hökman ruhsat bermeli. Şeýle ýagdaýlar bolýar. Adamyň garmony bilen baglanyşykly, adamyň öz ygtyary bilen baglanyşykly bolmaýan köp ýagdaýlar bolýar. Tebigat bilen baglanyşykly ýagdaýlar bolýar. Men pikirime görä özü şeýle zady, ýani tebigi ýagdaýyň daşynda, adaty ýagdaýyň daşynda diýeli. Tebigi diýmeli, olaryň tebigi de adaty ýagdaýyň daşyndaky bir zady özü çaýlap alýan gaty seýrek adamdyr. Şoň üçin bulan bir tebigi ýagdaý. Hudaý birine şeýle bir ykbaly adam bolsa, onu ýazgarmak ýalňyş baky. Onu ýazgarmak ýalňyş. Bizim halkymyzda ters, bizim nämämizde ters zat açaçanlyk bolsa, deňlik bolsa, adalat bolsa hiç ýyldýany ýok. Eger bular ýalaky durmuşyň hakykatlaryny, adamzadyň hakykatlaryny gizleseň, ýaşyrsaň, harlasaň, äsgermezçilik etseň, onda bu işleň soňy näme ýazýar? O insanlaky ýaly betçewazlyga ýazýar. Ya şoňa meňdeş zatlara ýazýar. Kesilçedege ýazýar. Köp neme erwetda sebäp bolýar. Şoň üçin men öz pikirim hökman olara ruhsat berilmeli. Döwlet tarapyndanam gorulmaly. Döwlet tarapyndanam nähili şolara kömek goro gerek bolsa şolara kömek etmeli. Sebäbi olar şikayet diýmek dogry däl, ýöne hakykatdan kömeňe goroga golluga mätäç adamlar toporuna degişli bolýar şolar. Şoň üçin hökman döwlet öz bolşy siýasat bilen şolary gollap gorumaly diýen men pikirde. Men pikirim şeýle. Baky Ama men başlamak ýöne. Men pikirime aýtdym, ýanky pikirim menki. Ýöne şu var mesela, käbir profesörlüğün ya da bilim adamlarının aýdyşyna göre şu ortadan kaldırılacak diýerler de, hemen mesela önümüzdeki 50 yıl mı 20 yıl mı neçe yılın içerisinde şu cinsiyet nemeleri neyle ayrımcılığı ortadan kaldırılıp mesela hasken yankı LGBT'lere biraz nemedilya da seredilya şoların ulonyalar. Köp devletlerde şu an siyasi üstünde de ulanyandırlar, bilýän bolsanız mesela. Siyaset üstünde protesta zaten kän ulanyan zatlar şolar birincilik şolar çykýandyr. İnsan hakları diýibem, soňundan neme diýendirler şo ýurtlara.
Şoň üçin men kämil gowsar edem şolara. Düşündüm. Häzir Rahat Avda ofisial video diye studentlerden sorasaňyz haýsy studentler Türkmenistanda öz geljeğini görýär. Ýagny öz geljeği Türkmenistanda gowy bolar diýip pikir edýär studentler diye. Studentler bag bolsa, studentlere jogap bersin. Batyr Jomortov Özbegistandan Türkmen doganlarymyzdan Batyrjan salam, rozalar mübarek. Sag bol. Rahat ýene ýa-da ýöne bir jynsy Kur'an-ı Kerimde haram diýip ýazykly dur bizim musulman. Amma goşulýan. Inni şeýle urdat bar. Teman taşyna çykmaly. Ýöne temadan çykdyňyz ýöne inni şu taýda şu temany men häzir nemetjek. Şu taýda ýapjak. Bu temaň daşyna gerekkel muny aýratyn guruluşyp bilir. Ýöne häzir bu guruluň içine sokmak dogry däl diýip men pikir edýän täbäbi. Mundan öňkü efirimizde başga tema geçmeliler, temany dargatmalar diýdik. Dogry däl baky. Doğru. Ha, şoň üçin häzir mundan soň näme etmeli? Türkmen öz derdinde. Näme diýe? Gatlap ýag derdinde, geçem diýe jahan derdinde diýe. Ýöne bir jynslyk Kur'an-ı Kerimde haram diýip ýazykly dur bizim musulman. Şu ýagdaýla musulman ýurtlarda nähilidigini özüň seljerip gör. Rahat Avdy. Şu jinsy meseleler musulman ýurtlarda gynansa gaty gözgini ýagdaýda Kur'an-ı Kerimde nähili ýazylany, näme diýileni hamala olary gyzyklandyrmaýan ýaly. Şoň üçin bir zada seredende obyektiv seretmeli. Özbegistanyň Türkmen doganymyz Batyr Jomortov LGBT Özbegistanyna görüň ahyry näme boldy? LGBT İslam dinine dogry gelenok diýen. Bu temany yaptyk. Inni esasy öz temamyza geçýär. Liberty. Ýurtdan çykyp gaýtmak çykalgadyr diýip gaýdanlar inni düşünen bolsa gerek. Çykalga ýurdumyzyň içindedir. Daşary ýurda güzeran görmek patriotizmi ýitirdi. Siz nähili düşünýäňiz? Baky. Mene şoňa goşulýan bir tarapdan şuňa bir zat bar ýurtdaşyndan oturup hiç hile nähili güýjüň bolsa da isat edip bilmeýän ýurdun içinde. Asnamnoy güç ýurdun içinde bolan üçin ýurtdaşyna käm bir nämeň bolýany düşünemek. Ýöne kanun tarapyndan ýa-da başga bir siyasi taraplardan ýurtdaşyna nam hereket etse bolýar. Ýöne şu şekilde mesela birlik biram halkyň asnamnoy güç halkda bolan üçin halkyň birlik bolup mesela bir adam bir zat bolanda şoň arkasynda polno duran ýagdaýynda ana şonda bolarmy diýip pikir edem. O ýöne ýurdun içindäki ýaly etkisi bolmaz daşynda. Mesela häzir Serdar Berdimuhammedow prezident saýlanjak diýeli, o saýlandy da öňünden belli. Ýöne şuňaly bir zat bar, şonuň öňüni kesip bolýar da ýurdun içinde bolsa, daşyndan şonu kesip bilmeýän geçili. Daşynda da bolýardy. Daşynda da etip bolýardy. Etip bolýardy. Ýani gaýdyşym ýaly kanun tarapyndan birlik bolanda emme taraplaýyn etse bolýar. Ýöne içindäki güç ýene de näme bolsa da men pikirimje has güçlü bolýar daşyna seredende. Neşeýle bir ýagdaý bar, baky. Biz adaty ýagdaýa görä guruluşýas şu. Ýöne Türkmenistanyň ýagdaýy adaty diýil. Türkmenistanyň ýagdaýy Türkmenistanyň daşyna içindäkiden köp ilat bar. Onda da ýurdun daşyndaky ilat, ýurdun daşyndaky watandaşlar elinden iş gelýän, tutanyny goparyp bilýän. Esasy halkyň öndürjülükli nemesi, gatlagy. Güçlü böyle daşynda. İn halky jemgyýeti süýräp bilýän gatlagy daşary ýurtda. Bular ýalyky ýagdaýda sen
başgaça hereket etmeli bolýar. Klasiki adaty öňden dowam edip gelen praktikalara görä däl, hakiki real şertlere görä hereket etmeli bolýar. Bular ýalyk ýagdaýda daşary urtdaklar bilen dogry strategiýa taýinlap bilelikde hakykatdanam netijeli iş edip netije alyp hasyl alyp bolýar. Görüňsiz. Şoň üçin men Türkmenistan arada ýurdun içinde bolmasaň bolanok, eýle beýle o zatlara goşulmak ýurdun içinde bolanlaram düşünýär. Ýurdun içinde häzir hereket bolmaýanyň sebäbi daşardakylar bilen garmoniýa, sazlaşyk, bileşik gerek. Şonu bilen soňlar otyrlar. Ýöne olaram hakykatyň nämedigini gowy düşünýärler. Ýurdun içinde de hakykata strategiýa düşünýän köp adam bar. Ýöne wagty gelmegine garaşýarlar. Sehetli güne garaşýarlar. Ini Demokratiya Partiýasy ýa-da baky häkusden Türkmenistanyna diktatura rejimi we korrupsiýany aýyrmasalar akylly we düşünjeli studentler geljegini görmez. Menem şolaň biri diýe. Häki soraga jogap berýär-de. Men şuna öz seredişim aýdanda döwlet. Hem zat bizde näme döwletiň elinde de. Mesela subsidiýe edip şunu käbir mesela banisa bolýar ýa-da institut bolanda pullu mesela yurtdaşyndakylar ýaly ýyllyk belli bir nämede möçberde pul töleýän ýagdaýa getiren wagtynda şonu mesela döwletiň hem nemesi bolsun, institutlar bolsun, iş ýerisi bolsun. Ýöne subsidiýam geçirende şunu korrupsiýa biraz galarmyk diýip pikir edýär. Ýöne korrupsiýa üçin ýene de birinji döwlet nemelerinden başlamaly, idaralarından başlamaly. Onu korrupsiýany galdyrmak üçin. Korrupsiýany galdyrmak üçin mesela näýdi? Ingo sistema şu Amerikada bolup bilermik diýen jaýdyrjy cezalary var mesela. Amerikada diýerler bireysel silahlanma var diýerler. Pikir edýärler onun garşysynda hem kim ýara alyp biler, ýöne garşysynda 200 ýyl, 300 ýyllyk da näme türme cezalary var şolaryň. Yanlış işlem wagtynda şonu. Ana şonu ýalyp jaýdyrjy ceza berende galdyrsa bolar onu. Güýçlü cezalar gerek diýende. Soňra mesela men ýene bir nemem var öz pikirimce mesela korrupsiýa alana dälden berene de ceza berilmeli. Birinci. Baky Gürjistanda, Gruziýada Saakashvili şu bolmasa Gürjistanam gaterwet korrupsiýa batan bir ýurtdy. Şu Saakashvili nädip çözdi şu taýda şu meseleni? Hiç gyzyklanıp gördüňmi? Ya ona hiç nemem zat etmedi. Gürcistan tarafına biraz soğuk seyredenlerin kendi tanıdığım var, dostum var mesela. Yani şu yurdu hiç gyzyklanmadım da sorap nem etmedim. Seyahat ayda Türkmenistan'am go gezen üçin. Doğru, ol aýratyn mesele. Ýöne men Saakashvili'den öň gidip gördüm. 2 gedek 3 ay komandirovkada boldum Gürjistanda. Soň Saakashvili gelenden soň ýene bir 3 ay komandirovkada boldum Gürjistanda. Hayran aldım. Edil palta bilen çaplanýaly. Diýerler edil şolar ýaly. Şolar adamlar ýöne şol adamlar näçe bilgeçini soraýanlar. Hani şol bir işi ettirip bolmazmy ýa muň nemesi ady ýokmy diýen onu kelleni ýakapdy. Ýok diýe agdagym oturma diýe. Gaty erwe teläg edýärler bizi diýe. Hayran aldım. Şol öň Saakashvili'den öňkü döwürlerde şol adamlar araçylyk edýärdi. Bilýän? Pul bilen köp işler oňurup berýän adamlardy. Tanışlamyň tanışy. Olar ýaly adamlar bilinýär-de. Onu plan iş nähel çözülýär diýsen plany inha bilýär şoň bahalaryna bilýär zat diýip şey diýip soraýarlar. Ýöne şol adamlary towa getirip
Şol adamlar düzeltdir Saakashvili. Gaty geň. Gaty geň. Munam Yani aýratyn, kaýdysmaýaly agyr bir ceza goýandyr. Birem ana. şunu bir zat var indi gat görmesinler de ben kendi denk geldim. Mesela Türkmenistan'da ayda 5 manata diye iş çözdük diyeler. Aydan Hı şunun hı. için alanda da berenem ceza kesilmeli men fikrimce. Mesela berenem ken alan neme diye de peciktir de almasına yoluktur ya şunu. Ökman. İnetere tuştayda bir pikir var. Ali Taş ýazýar. Özgü ýurtda şa bolanyňdan öz ýurdunda diýe gedaý bolýar. Innetere. Şuňa men öz pikirimi aýdaýyn. Ali Taş sen bu diýen sözüň döwri geçdi. Öňkü şu söz döredilen döwründe dogry. Meselem, öz ýurdunda kanun, düzgün, adalet ýöräp duran bolsa, senem başka ýurda gitseň, şonda diýe, başka ýurtda şabalondan öz ýurdunda gidaý bolýar. Şu öz ýurdunda kada kanun ýöräp duraýyn meda sagat ýaly. Şo taýda gidaý bolanda da başka ýurtda şa bolmakdan gogudur diýe. Ana şo şertlerde aýdylýar. Häzirki şertde sen Türkmenistanda gidaý däl, ministr bolsaň, sen barjak geriňi gözünden gaňyrsy. Oňa da razy bolarsyň öldürmeseler. Dogry däl baky. Doğru. Arzu Hanya diye doğru döwlete Saakashvili'nin gadaryny bilmeli gurzinler. Gadaryny bilýärler. Saakashvili barada bir öňkü hökümetlerde düşünşmelik bardy. Onam aýyplama bardy, onam aýyrdylar. Häzir Saakashvili gaýtadan Gürjistana geljek bolýar diýip men eşitdim, okudum bir ýerden. Diýmek, Gürjistan ýene pozuljak bolýar, gelir düzeldir. Bolýar, ana şol daşardan geldi Saakashvili. Öz komandasy bilen, topary bilen geldi, ýurdu düzeltdi. Näme üçin Türkmenistan şolary ýaly düzeltilmesin? İçeridekiler, daşardakilerin bileleşip, sazlaşykly garmoniýa içinde bolur. Men pikirimçe erteki däl, bolmajak zat däl baky. Yo men o tarapyndan neme demekse ya men diýdim ya Gurjin tandıklarym bar diýip olar biraz nemedir aşırı ýurduna garşy neme düşkündürler. Mesela Russiýa bilen 2008'de mi şo bir aralanda uruş geçipdi. 2009 mu 2008 mi? Yani şonda da köp kişi olardan mesela can berenler köp boldu, garşy goýan köp boldu Russiýa. Olar o tarapyndan yaman nemedirler ýöne milliýetçidirler öz aralarında. Ataşka Kakabayeviç bir soraw ötdi. Şundan soň men häli bir gowy soraw bardy. Şol sorawy senden sorajak baky. Bir diýe halkyň dünýäde eýeleýän yerini ketgitleýän hökümetiň sistemalary däl. Watandaşyň şahsy aladalarynyň jemi diýe. Gaýratynyň, öz gaýratdyrlygynyň jemi digini diýe. Keşfeden, ýagny şunu gören, şoňa düşünen bir halk diýe. Şalt diýipine örenniye gowy ösüşe eýe boljakdyr diýe. Gustav Le Bon diýen biriniň sözüni ýazdyr. Ataşka Kakabayeviç ömrüňiz ok bolsun. Sagja bol. Inni şu Libertyň sorawyna geçmeden öňür ogul bir zat sorajak senden. Baky. Şol Murat Kurbanow güýçli döwletlerden gollawarlyk eýtdik, şolardan gollawarlyk zat diýip gürledi. Ýadyňa düşen bolsa, sen seretdiňmi, seretmediň bilenmek. Ýöne men seretdim şoňa. Şo diýen ýerler zatlaram köp nemetdi, paýlaşyldy, ketilen ýerleri.
edil şol ketilen ýerleri. Doğrudan hem şolary gollayan ýurtlar barmyka? We bular Bardır. şol Bardır, ýurtlar bardır. şol ýurtlar näme üçin ala böyle şu Murat Gurbanov ýaly toparlary, adamlary gollaýarlar. Şoň maksady näme? Teň pikirime görä. Şimdi onları goldayan yurtlar bardır, yok diyemek ben. Biram şunu yapır zaten hiç açan düşmanın hem küçük görmeli değil de. Mesela düşmanın hem küçük görmeli değil diyen bir söz var. O men Murat Gurbanov düşman diye adam yok mu? Ona mı yanlış düşünüp yine ertirnem etmesinler de. Geçen zabaram ayrışım aldı öyle ta Türkmenistan üçünde üstünde hakikaten emez gowy işlerini oturan üçün kim bolsaňam mesela arkanda mesela devlete hakikaten onların nemesi köptür. Arkasında neme bu? Şola izlep şolara dinlep oturan Murat Gurbanov dinlep oturan hem köpte sebebi. Mesela Saparklıflarda da Barşonyalı neme her gruppan özüne yaraşa bir nemesi var, kitlesi var diyelim de. Mesela şunun için her yurdan şu tayda o öz topar. Mesela hem yurda mesela diyelim özüne gerekli adamlara neme diyorlar şu tayda ne diyeyim. Kömek beriye ona açık kömek vermese de gizliyin berer yine el altından değil yalı kömek berip vakti gelende de şu beren kömeğini mesela çemçeler bereni kürekleyem izni alyalar yani. Alyalar o ayratin yönü ol başka mesele. Şeydip ulu yurtlardan gollawarlyk ulu yurtlar bize söz verdiler, bize kömek edýärler, bizim arkamızda durýarlar diýmek näme gerek? Näme üçin şu hawa reklama şeklinde de bir neme var mı kadiyan o tayda? Şeyler özüni reklam edýär diýen. Benim fikrimce yine biz şimdi köp kişilerden de mesela aýdýar Murat Gurbanov'un arkasında hakikaten ulu yurt var, köme edýän bolsa diýmek güýçlü adam zat diýip köp kişi goşulup neme diýär. Şoň üçin mi kadiyan bilen bu? Şeyle agitasiýa üçin diýen, propaganda üçin bolup biler. Seret ştaýda bir gowy neme bar, soraw bar. Ediz adam diýär, ediz çelawek diýip biri neme diýär. Serdar Gurbanovlyň ornuny oturmasyna, prezident bolmagyna ýurdun daşyndan päskel berip bolýan we ýagdaý dören wagty näme üçin päskel berilmedi diýär. Ine ýaman gowy soraw. Şo pursatda päskel berip bolýady diýär. Şonda näme üçin päskel berilmedi diýär. Ine şu wagt gan nöküşlük isleýänler, häzir gan nöküşlük isleýänler hamala rejime garşy ýaly görkezýän özüni rejimiň aslynda oýnatgylar bular. Näme üçin ýaşawat etmän şolaryny şu wagt edýär diýär baky. Şu näme bir strategi neme bolup biler. Ya bular projeli iş mi kediýär mene döwlet ta emesem. Siz diýäňiz sahyda var diýip ine şonu ýaly wagty gelende hereket etmeli de. Yok bular. Ne fikrimce şonu ýaly. Wagty gelende hereket etmeli bular aljyra batýarlar. Aýtmalarlar da aýdyp gürlemelerler de gürle aýalarına ýalňyşyp ýalan sözler. Indi Allah'am neme diýär de aýaňy näme diýär Goşulýan. Inni liberty näme üçindir? Jemgyýetimiziň kemçiliklerini açyp, tankytlap, çözgüt hödürlemek az propaganda edilýär diýär. Jemgyýetiň kemçiliklerini açyp, tankytlap näme üçin diýär? Nerede bu? Nereden kime göre näyle? Şu neme diýjek bolýar-da? Şu türkmen jemgyýetiniň kemçiliklerini yeter etme taraplaryny açyp şuň üstünde pikir alyşyp şuň üstünde bir aň düşünjäni ösdürmek taýdan gurrun edilse, bir alad edilse, tagalla, töwella edilse, şu näme üçin şul uğurda şular ýaly alada edilen ok diýip soraýar men pikirime görä.
edilýär da yetersiz galýar meň pikirimçe. Mesele prosto bir nemesi misaly. Yo, bu işi edip oturanlar bara, sen ýaşullaň. Yok, olar nemeden de mesele yurt Alma üçün, bağının cemgiyet bağlanlar. üçün, yurt üçün, cemgiyet üçün edip oturan bar mesele. Kim bu? Orazy çıkarmakta nemeden aýaly bar bir sany. İnsan Täcgül beýmedi ba. o var mesela, geldik Erzif var, yine bir 2-3 kişi şunu yalı hareket edip oturan. Hem için bunlara nem edilmeye siz aydın. Mesela men yankı başta değişim yalı. Hemmemiz pikirimiz başka bolup biler, yani başta birbirimize nem etme, sığlamalı, kömek etme, öğrenmeli değil mi? Yani şu yankı şu soru bilen denk geliyor da. Mesela geldik Erzif tecrübemi duamı. Onlara mesela şola mesela insan haklarının içine girip çıkıp yoran adamlar. Şulara mesela biraz nemedilse halk tarafından her hili dokument nemedilip uğradılıp hemme tarafından kemçilikler hakkında nemedilse bunlara şu tayda çıkıp gürlep bilyen adamlar. Mesela o tayda Türkmenistan'dan ama adamlar geliyor yüz yüze çıkıp gürleşerler. O tayda uca nemediliyor da şunu yalı biz şu taraftan biraz izde kaldık mı kadiyanda ınam birim neyleyen birbirimize destek vermekte de. Düşündüm, Pakistan'da Rahat Avda ofisial video ýazýar. Men ýazanym okumadyň. Agam edi çalawekden ýokarykdy diýe screenshot edip saňa görkezip bolýan bolsa, seret edi çalawegyň ýokarsynda näme dur? Saňa görkezýän. Ine. Edi çalawegyň ýokarsynda duran. Inni oň ýokarsynda durany görkezýän. Ine. Inni oň ýokarsyndaky görkezýän. Ýokaryk çykyp gidip oturýar, seret. Ine bolam oň ýokarsyndaky. Bolam oň ýokarsyndaky. Ine. Inha. Demokratiya Partiýasy, Liberty, Batyr Jomortov. Ine şu. Muňa biz jogap berdiňe. Mundan başga görünmek, sen soruňy. Başka soruň ýok. Biz o temany yapdyk. Inni Türkmen jemgyýetiniň beýik sosiology Döwlet Mehmet Azady birewiň ýamanyny ýapyp ýagşasyny ýaýmak Peýgamber sünnetidir diýe. Düşünýärmi? Waky. Düşünýän gaýtadan bir duruň. Türkmenistan jemgyýet we sosiolojik azady. Yok, men muňa goşulamak ýöne. Şu. Şunu ýaly diýen biriniň ýamanyny ýapyp ýagşysyny diýe näme etmek diýe? Ýaýmak diýe de. Onu ýaly bolsa biz onda onu ýaly bolsa biz onda ýene öňümizde näme boljak? Serdar Berdimuhammedow aýallara maşyn sürmäge ruhsaty berjek, gara maşyn, renkli maşynlar minmene ruhsat bermene başlajak da. Yine bir neçe kanunları ütketmene başlayacak. Golu ansat nemeleri. Onda biz onu nemedeli. Golda vermeli onda. Kawo kosmetiki neme ütköş boldu. Onda biz onu golda vermeli. Edeni geçmişini yattan çıkarıp şoňa gelýärdi. Edi çalawek diýe maňa dogry gowy jogap bermediňiz diýe. Şo Serdar Gurbanulyň ornuna oturmasyna, prezident bolmagyna ýurdun daşyndan päsgel berip bolan ýagdaý dören wagty näme üçin päsgel berilmedi diýe. Neseret şu taýda nähili oýun oýnanýar. Bir özbek oglanjyk şu çinowniklaryň biriniň ogluny yeňmedilenine yeňipdir. Soňam öldür ýaly edip urulupdyr zat diýip Süleyman
Süleyman diýip bir çagajyň şo wagt nemesi çykarly. Dogry dämi? Şo dawa turdy şo wagt. Edil şo wagtdan Serdaryň tagta çykyşy bardy. Iki gabat getirildi. Aslında şol habar yanvar aýynyň ýalňyşmaýan bolsam yanvar aýynyň ikinji ýarymynda Çemenöre geldi şol habar. Çemenöre'de maňa görkezdi şol habary. Menim Türkmenistandaky çeşmelerden şonu tasdiklatjak boldum. Ýöne hiç il tasdiklatyp bolmady şol habary. Ýöne soň haçanna Serdar Berdimuhammedow tagta çykjak bolanda inhaşy Edi çelawyň aýdýan ýagdaý prosody dören wagty şoň bilen meşgullanmaly wagty almaçylar, alma satýanlar şonu öňe çykardy, halkyň bar ünsüni şo tarapa çekdi. Ana bolan zat şol. Edi çelawy. Boldymy jogap ýa bolanokmy? Men şu neme goşlamak döwlet ha. Näýlip, neme deýin? Sebäbi mesela şu neme çıkan wagtlary, habar çıkan wagtlary bir zat diýipdim ýadyňyzda bolsa. Neme siz subut edilmedik bir habar diýipdim. Bir oyun bolup biler diýipdim. Ýani häzir indi muny aýtsam hemmekim protifan bolup biler ma. Ya bolsa hakykat acıdyr. Men şu habara ken inanyp duramam aslında. Şonu ýaly bolanlar. Menem anam hiç ili subut edilmedi. Bolmasa biz bur topar adam bilen dünýä metbuatyna Türkmenistandan habar berip oturýarys. Hemme ýerde habarçylarymyz, işleşen adamlarymyz var. Hiç biri şonu tasdiklap bilmedi. Hemmenin aýdan da adam näme bilýärmi? Bu hökümetiň oýny Serdaryň tagta çıkışyndan ünsü soğumak üçin birden daşary ýurtdakylar birleşip bilelikde hereket edämesin. Daşary ýurtlarda protest bolaýmasyn şu temada. Diýip şeýdip bular bilýär, halkyň damaryny ýerden damaryna basan wagty halkyň şular ýalyky emosiýa görkezýäni bilýär. Şoň üçin mana şonu şeýtdiler. Bu men pikirimçe bir siýasatda şunday bir görünýän bar da. Mesela halkyň ünsüni başga ýana çekjek bolsaň, orta bir uly ýalan at diýerler. Ana. Orta bir ýalan at, ünsü başga ýana soksun, sen arkadan işi. Men şonu ýaly pikir edende. Kim näil düşünse, men şu görünýän inanamak hiç ýeli. Menem şonu anlamamak. Tasdiklatyp bilmedik hiç ýeli. Bilemem. Näme? Maýa gözül ýa-da ýol açsyn, ýüregi wa bolsa diýe. Ýol açany bilen men efiriň başynda men şuňa da bir zat diýeň-de döwlet ha, ýol açsyn diýerler. Serediň äzime bir zat diýdimi? Orta ýalan atýan emmekim ünsü bozulýar. Ýol ýapyk däl. Türkmenistana ýol ýapyk däl. Ýöne kanyşne biletler gymmat hakykatdan. Mesela $1000 $1,500 berýän garaşýan, oçura durýan, ýene näme diýen. Ine şonu ýaly. Gitmek isteyenler. Buran bir bahana bizim neme halk üçün yol açsın bir bahana boldu indi bulan. O bahana da men pikirimce. O gitmek isteyen her hili gidip bilýär, o ta yol açylýar, nemesi yok. Men giden tanıdıklarım var ya. Giden tanıdıklarım var da şoň üçin aýdan. Düşündüm. Baky Batyr Jomortow soraýa, öýde sana Türkmen doğumlamızda. Türkmenistan'da ayarlar maşini haydanypdy diye. Özbekistan käbir nemeleri gowdur mesela bu tarapından kanunları. Hakikaten Türkmenistan'da sürýänler bar da az. Özbekistan'daky ýaly neme däldir mesela. Köp däl. Drahat avda ofisial video ýazýar. Onunla Süleyman Maradaky videolar bar diýe. Ol videolar näme onunla diýe. Yalan mı diye? Sevdin
Şu videolar emmesi bir vaqtda emme neme gruppan kanalda çıkandır sineden bolsanız. Paylaşıldı. Böyle Hı hı. vatandaşlık görevi payladı diyelim de. Ona hiç ne diyeyim? Hiçbir şu video paylaşan kişilerin hiçbirinin elinde dokumental neme yoktur. Hakikaten hem şonu ya bolanlığı hakkında. O bir prezidente yakın birinin oğlu bilen çıkıptır yana neme ediptir zaten. Şu hakkında bir dokumental belge yok da elinde. Şunun için aydan ben bunu. Bilemok bir defa udettirip bilmedik şol wakany. Şoň hakykatlygyny, şol Men wakany. hem inanamak, men öz görüşüm bu. İnanamak şu zada. İki şüpheli ýagdaý bar men üçin. Şol işte. Näme üçin alaytada şeýle bir ınjyk temany Serdaryň tagta çykýan pursodyna sokdular we esasanam aýdyşyň ýaly belli adamlar tarapyndan ulanylýar. Belli adamlar tarapyndan. Halkyň tarapyndan bolmayan adamlar tarapyndan ulanylýar. Hamala halkyň aradasyny edýän ýaly görkezlip şeýdip kara propaganda hökümünden ulanylýar. Dedawşina diýilýända häzirki zat däl. Amerikany açýan ýaly edip o dedawşina meseleni açjak bolýarlar. Inha öz aramyzda harwylar bar. Aşgabatyň daşyndan, başga welaýatlardan gelip harwy uçilişlerde, harwy okullarda okap, dedawşynyň zulmyny, zatlaryna duçar bolanlar, öz başyndan geçirenler, gurrun berýänler bar bolanlar. Aşgabada gelip Lewapdan, Daşoguzdan, Mardan Aşgabada gelip şotaýda nähili şol harwy uçilişlerde, zatlarda kynçylyk başdan geçirenlerini oňdaşyndan sport mekdeplerinde de bolýar şol. Oňdaşyndan gulluklarda, harwy gulluklarda dedawşynyň nähili erwetçilik edýäni. Zatlar hakykata bu zatlar häzir ýüze çykan zat däl. Ne Ýöne mesela Serdar şunu tagta durun çykjak beren. wagtda näme üçin goşu goýuldy şol. Öň bolanlar. Mesela şunu bir zat görün beren. Türkmenistan'da yani nirden açacak ya bir tane neme vardı. Afiser diýende vayenli. Mhm. Mesela opuska çıkıyor, opuskası bitenden sonra işe başlayan yine 10 günden sonra ya da 15 günden sonra. İş yerine giden günü öldürülüyor şu adam. Öldürülüyor. Öýüne gelende neme gelýär bilýäňizmi? Habar gelýär. Bir saldat içipdir öz afiserini urup öldürdü diye. Men aýdyp oturan adamım. Rossiýada spetsnazy gutoran adam. 2 metrlik boýundaky adam. Uran oglany görkezýärler. Döwlet abi 1.65 boýunda horajyk bir oglan. O adam käbir döwlet hakynda käbir zatlar bilip başgaça gürlän üçin öldürildi. Ana näme boldy? Saldatyň boynuna goýdular, saldatdan basyldy diýdiler. Ýöne saldat basyldymy ýok, olan bellisi ýok. Hiç ýyly soňuna duran ýok. Ine şu Türkmenistanda ýaman kämanyň nemesi bar, misaly bar. O näme şu Süleyman hakynda näme diýerler? Oň ýurtdaşynda da bir misaly bar. Ana geçen ýyl 2020'de Türkmenler hakikaten hem yurttaşında birleşip güçlenip hakikaten hem yurdu korkutmaya başlandı. Ne oldu? Neçe kişi öldü? Yurdun ünlüsü bozuldu. Yok neme konsula nemedin deyip hem mesajında aytmadı mı konsulun önüne çıkın konsulun önüne. Konsul senin işini çözene o konsul otayda hemen nemeler ticaret işine seyreder. O senin pasport ya da vatandaşlık görevine seyreden o ticaret işine seyreder konsul. Büyükelçiliğin önüne çıkın onda. Konsulun önünde ne var? Son kaç sene son kaç sene otaydak polisler alıp neme diýerler, sorga çekip bilýärler. Sen biznesmen däl ya da bir neme däl, devletin adamı däl, konsulun önüne gidýän. Baky Rafat Avda ofisial video ýazýaýyny. Ejet kakal çykyş etdi diýe. Süleyman. O çıkışını izledim de hani şu çıkış bile beni kanatlandıran.
Anyk zat ýok şu Adal taýda. o çıkışta näme diye adalet isteyen diye başka zat diye o otayda. Ne çağımı şu adam şunu yalı etti deyip çıkış etmedi. Men adalet isteyen deyip çıkış etti. Ine şu taýda ýene Rafat Abdy ýazýar. Men baky pikirine goşulmayan para berenem günäkär bolsa diýe. Para horluň üstü açylmaýar. Sebäbi berenem gorkya alan adama geltek diye. Mesela şu hakkında bu bir nemem var. Ben hakikaten Türkmenistan'da tanıdık. Şunu yalı o geçenlerde çıktı Türkmenistan'da de para horluğa karşı, korrupsiya karşı täze neme birim çıktı, polisiye bölükler çıktı zatydiler. Yani tarakan diýende, agentler diýende. Ene şola hakikaten işlenlerini men gördüm. Bar adam mesela en ulu pul nemelerini biram nemelerde geçendir bu trafik polisi, yol gözekçilik gulluğunda geçendir. Go pulun dönýän ýeri şo taýdadyr. Mesela adamlar şo taýa taksis bolup, şoför bolup, näçe polisi nemetdiler de yol gözekçilik polislerini näçesini işinden çıkarttılar, näçesini etdiler. Ýöne şolaram öňüni kesip bilmediler. Men diýjek bolýanym, yani pul berenden bar şu zatlar. Mesela yine bir misalını aýdaýyn, hazır berde biraz ayrımcılık ýaly bolýar. Mesela Marda işläp ýören näçe polis tanıdığım var. Lebaba uğradylanda hemmesinin ýene ýüzü solýandyr. Näme bolsa da diye hazır toşunu bilemek, ýöne şo wagtlar maňa gürüň berilen wagtlarynda Lebapda diye Mardaky ýaly diye korrupsiya ýok diye pul beren oklar diye Mardaky ýaly edil şo Marda berilen pulu diye Lebapda işläp bilemiz ýok diye az diye oňa sereden de diye. O mesela men tanıdyklarym var da polisler özleri aýdýar Marda işläp ýörende Lebaba transfer bolýar, gynaldım diye. Ýöne şo 6 ay 1 ýyldan soňra şo polis bilen ýene gürrüňdeşlik edende näme diye bir taraftan gowy diye Lebapda diye onça kelläň aranok diye. Az diye korrupsiya diye ýöne Mardaky ýaly diye gorkup ýaşamak diye. Bir gün açylaýmasy şu işleň üstü diýip diye. Ya aýtjak bolýam şu bizim halkyň özem beri ýaşo zady işim bitsin de tizrek bitsin diýip. Dogry ýene Ya hakiki kanunlaryň nemelerini bilen ok mesela köp kişi mesela bir polis diýerler kanunun üstünde diýip. Kanunun üstünde däl, 3 tane polisin üstünde 3 tane jalyf bolsa şo polis işten çıkarylýar. Sana ýalwaryşyny gör şo jalyfy izin al diýip. Baky. Teret Ali Taş diýip biri ýazýar. Eğer men sana aýtjak bolup oturdum, men agymdaky Ali Taş. Baky. Lewapda gaty uly pul oýnalýar. Ýalňyşmy sen diýe. Menem. Lewapda para gorluň mardanam öňdedigini eşitýärdim. Yok, seredin uly pul oýnalýan bolup biler. Ýöne köp nemesini aýdýar. Mesela köp halk beren nokta şoňa. Mesela şunu aýdym, 10 kişiden 6 kişi berýän bolsa, Lebapda diýelim. Mara geçende 10 kişiden 8 kişi berýär. Türkmenistan'da en uly pulu Marda berilýändir. Sebäbi Türkmenistan şu tarapyndan seredin ticaretde en güçlü nemeler Mardandır. Biznes tarapyndan. Bak sen marlymy, men marly. Bu tarafına hiç aýtmalym ýene ve aýdyşmaýalym. Nemesini gürrüňlermen. Olada. Nuruşkan aýdyşýarly ýa. Türkmen nire barda 5 manat berim bilen niýeti. Arduhan dogry aýtýar. Onda şu günkü gepleşigi ýuwaş-ýuwaş jemläýäli. Baky. Bolýar da. Inha şu wagtky bolup duran propagandalardan näme netije çıkarmaly? Inha ölmeden adam öldü, yok zäherlendi, yok eýtdi, beýtdi, yok kan nökeliň, şeýdeliň, beýdeliň. Şu çağırışlan maksady
halka ýetirjek täsiri nämeden var? Şol gan öküşüklük çağırışlary Türkmenistany Liwiýa ögürjek boluşlary başa bararmy, barmazmy? Şoň bilen jemläli. Başa barar döwlet aga. Men pikirimçe barar. Gan dökülüşük bolar Türkmenistanda. Ýene gitse bir 2 ýyl Serdar Berdimuhammedow saýlandy. Ya o ölsün ölmesin indi beýlekini ýatdan çykarın. Öldümü ýokmy, ýitdimi? Ýöne bizim halkyň bir edip biljek zady. Yani sen görüşün önemli de sorap bilýän. Sen o prezidentiňden bolsa da görkezleyip şonu talap edip bilýän. Ýöne Serdar Berdimuhammedow zaten o belli prezident boljagy belliti. O prezident boldu. Ýöne hazır başda olan 1 ýyl gowy işlem bolup biler. Ýöne Berdimuhammedow ýaly özüni taxta otkuzup biljäne inanamak, tutup biljäne inanamak şo. On sebebi Berdimuhammedowdan galan nemeler köp onuň üçin näýdi size? Yurtdaşyna Türkmenistan bergisi ken. Serdar Berdimuhammedowda o siyasi neme ýokmu kadýan, kapasite ýokmu kadýan. O ýöne o önemli bolan o Serdaryň ukyp önemli däl, o daşyndakylaryň ukyp bardany. Birim ne diýjekdim size? Aýdaýyn hazır 1 ýyl gowy neme der? Prezidentligini alıp baran bolar o, 1 ýyl alıp barar o. Erhili halka göz boýakçylyk eder de, mesela ansat ýollaryna mesela maşyn sürmäni berer zat eder diýdim. Şo taraplardan birazjyk neme der, mesela ýollar açyp biler erçibirin. Aýdaryna Berdimuhammedowyň oğlu Serdar geldi, ýolları açdy. Bizim halkyň ýazatlary tizinen ýandyr. Ya yanan bir aýtda onuň aýyplaryny ýapyp diye nemesine zat edelim diýip. Ine şonyaly inanýarlar. Ýöne bu arada biz yurt içini düşünýäs. Yurt içini düşünenimiz için ýöne yurt daşyndaky güçler hem düşünmeli. Yurdun içinde düşündüğümüz ýaly daşyndakylar hem düşünmeli. Daşyndakyndan geljek hop ana onda o yurt içini garşdyryp biler. Mesela son kuvat medyaları görün, Türkmenistan'ın adı hem ne tarafta çıkmana başlandır. Bulan pikir edýärler ay köp kişi men şunu gördüm de. Psikolog taýýar. Men şunu gördüm de men diye gördün mü diye şunu aýtdym diye yurtta şu zakon çıkarttırdım diýerler. Onu sen çıkarttıran onu yurttaşındakiler spesial şoňa taýýarlap otyrlar onu. Ya da şunu ettirdim diýerler. Ya da yine devlet medyasına haber verdik. Bular Türkmenistan hakkında haber verdiler diye. Onu devlet medyası sen haber vermezden onu planlap koyup da onu tayinlap yurttaşındakilerden gurrun edýän. Şoň üçin neme diýende ben şu yurttaşyndan geljek hop yurdu garşdyryp biler ýöne. O näme iç savaşy näme diýäňiz siz devlete? İçerki uruş. İçerki uruş. Mesela içerki uruşa köp kişi diye de bizim Türkmenler näme bolsa onu ýa-da birleşýär diýip içerki uruşda sen Türkmenin garşdyrma o taýyny daşardan gelen garşdyrýar. Sen Türkmen ýaly gürlen oturan näçe kişi vardır. Hakyna tutmalysa senden esker isleýänler. İçeride näçe kişi var o taýda? Seret bakay. Döwlete gan döküşüklük bolmazdan ýurda halk eline alan döwlet barmy taryhda diýe. Gan nökmen halk diye ýurdu döwleti häkimiýeti eline alyp bilýärmi diýe. Barmy şo taryhda şeýle bir döwlet barmy diýip soraýar. Bar ýamanken emme gan dökülüşük diýen bir neme ýok. Gan dökülüşüň hem iki nemesi vardır. Mesela bir adam ölse o gan dökülüşükle girdi diýen bir zat ýok. İçerki uruş başka, içinde gan dökülüşüklük başka. Mesela yurdunu goramak üçin neme canını berenler var. Birem içeride doğan öldürenler var. Biz bulardan gurrun edýäs. Doğanı öldürenden gurrun edýän men. İçerki gyrşyk düşnükli Ali Taşyanka jogap berýär rahat awdy bar.
goňşy döwletleriňe seret diýen. Meselem Özbegistan diýe. Meselem Özbegistan, Kırgızstan nagan nöküllümi? Gürcistan nagan Kırgızistan. nöküllümi? Gürcistan nagan nöküllümi? Yani İngo variantı Kazakistan, Nursultan Nazarbayev taşladı yerine koydu. Ana, ana, hawo, ana. Liberty diye gowunu otobilen gutorolun şunkunu diye gatı doğru Cemilali Bakı 3 sagada gelýär. Ve devlet açamıştı da yankı o nemet bu üniversitede okan okuçular diyende şolan yankı başlaydı şmiyalı eğer sizin üstünüzden nemetseler havarlaşsalar käbir zatlar hakkında ne deriz men berda içili dakmenza soracağım del. Kimdiğini öğreneceğim de soracağım da. Ama men o nemeden o kızıklandıranak sen yana yurdun için burada elinden gelen etcek bolsan biram berdeki yurttaşındaki öz kursdaşlarınız atlanan elinden gelen kömek etcek bolsan habarlaşıp bilersiniz. Şunu ayıp bilerim ben. Taze ol inni şu soru bilen Cemilali seret rahat avdı yine rahat duranok. SSR ağda bolan döwletlerden bary dünýäli yurdun içinde bir uruş bolýa, soň demokratiýa başlaýa. Meselem Ukraina diye. Ukrayna demokrasiyan başladı. Ukrayna gürüňine vapşa girmeli. Yaman uzun meseledir. Onda itirýäňiz. Ukrayna demokrasiya nemesi yoktur onu tayda. Meselesi del. Düşnükli. Seret maýa gözelýär diýe. Belki serdar öz atasyny zäherläp reanimasiýa koma düşürüp özü geçip oturanlar. Her zada garaşylar bul hudaýsyzlardan ne atasyny ne babasyny tanarlar diýe. Her zada garaşaýmaly olardan ne? Şeýle zat mümkinmi bolup bilermi? Serdar gorkak adamdır. Onyaz başyna seredilişi aldyr. Gorkak adamdır hakykatdan o. Serdar Berdimuhamedov. Onu Serdar Berdimuhamedov etmeýe ýene bir geze aýdýan. Türkmenistanda hökümet ya da liboy bir ýurtda hökümet agdarlyşy ya da hökümet nemesi bolanda ýadyňyzdan çykarmaň ýurtdaşyndan bir el bolýar ya da onuň ýanyndaky maslahatçysy diýilen adamlardan bolýandyr. Başga hiç inleme bolma. Bir yurt agdarlyşynda soldatlar ulanýandyr ya da polisiýan ulanýarlardyr. Olara ulanylýandyr aýdylşymýaly. Sebebi näme diýerler? Günahkar keçimi diýerler. Ine şoňaly günäni olan boýuna goýarlar soňunda. Pastiýany edilýän işte ya maslahatçylar edýändir ya da yurtdaşyndan bir el edýändir onu. Ya bunun wagty gelende orta çıkar bu Serdar'ın emlemesi, yüz garalığı. Ýöne Serdar'ın özüň edip biljek işi der bu taýda. Yine gowunu otabilen neme diýe, hoşlaşýa, liberty, bedew bayramyňyzam gutly bolsun, gülküjük, oradalar kabul bolsun. Oradalar kabul bolsun. Oňa goşulýan bedew bayramy 10-njy aprelde dämi? Onu toşunu bilemek öyle tabi. Mesela bayram yaman köpe. Yaman köpe bayram var. Däle her gün bayram. Bayramlar nemesini bilemek. Yani bedev bayramçılığı diýende onam kabul ederim. Mesela bedev Berdimuhamedov'ların maşgalasına değişli bir zat değil. O Türkmenlerin tarihini köp uruşunda kömek eden bir zattır o. Hayvandır onu. Bizim ganatımız da. O yattan çıkarmalı değil. Sen gowerýän diri var, şoňam häzir tesbirini goýjak. Men universitetde rektora şikayet gollygyna ýygnaly diýipdim. Gatnaşan hiç kim bolmady diýe häki student oglan. Onu Türkiye'de edersen yanlış edersin. Sen geçenlerde bir örneğini görendin. Studentler neme ayaklanma edende. Nerede ayaklanma studentler? Nerede Türkiye'de ayaklanma? nemetli. Türkiye'de. Nerede? Haçan boldy? İstanbul Üniversitesi'nden boldy şu. Novgorod'dan soň boldy mukady yani. Türkmenistan studentler şu taýda ayagarly protest etdi şeýlemi? Yok, Türk studentleri. Şoň üçin aýdýan o Türkiye'de etsen gowy seretmezler oňa rektorlar.
Ha, gol yığınacakda adetçek bolsaň demeden oklar, Ama halan oklar hazır şon diye. Gowser'den oklar ama onun başka yolları var. Mhm. Soňky sorawlarym jogaplap, gysgasyk jogap berip, ýapaly 3 sagat tolly efir. Döwletdäki halk öňe çyksa, eskerler kasam içen üçin halkyň öňüne çıkarmay çykmazmy diýip soraýar. Halka ýarag demedermi? Ulanarmy, ulanmazmy diýip soraýar. Ulanmaz. Ulanmaz. Bolly. Ulanmaz. Ali Taş, Sebebi Ali. Mhm. seredin geçen gezeýän aýtdym. Türkmenistanda bir Türkmenistan saldatlary ýok. Yurtdaşyndan gelen näme diýerler şoňa? Hakyna Naýomlik. tutma. Hakyna O tutma. naýomlik kendir. Ha geldik herif näçe gezek onun videolaryny çek goýup görkezdi. Olar ulanar. Ýöne türkmenler nemeleri ulanmaz. Öz eskeri. Öz eskerden başka olaram bizinki ýaly ýada durur bileňizmi? Olaram ýirdiler aslında. Olaram garaşyp oturlar fırsata da. Yani olara edip biljek işleri ýok häzirlikçe men pikirimçe. Ni e-mail adresini ýazaý diýe. Täzen ýatladyňmy? Häzir. Şunu ýazyp al. Ali Taş soraýa Müllikow näme üçin batyrly? Olam şol ýaly zada başurdym ka diýe. Baky. Şu tarafta men şunu ýaly bir zada edip biljekde döwlete. Baş urana nanamak ýöne şonu. Ýöne şoň üçin basylan bolup biler mesele. Müllikowyň döwründe yurttaşyna hasken Türkmenistandan bilgi sızdaryldy. Maglumat. Yurttaşyna bilgi gaçyrdy, o gizli maglumatlar gaçyryldy. Köp mesele oň döwründe sin edip görüň. Käbir döwlet mesele Türkmenistanda milisiýa bolup işleyen adam yurttaşyna çykmasy kıyındır, çykmaly däl diýen ýaly bir zat. Mesela şolarda şoň döwründe çıkan köp boldu. Waýeny tarapyndan, polisiýa tarapyndan. Ana şoň üçin ona bir oýun oýnalyp basyldymy ka diýip pikir edem men. Mhm. O nemete Golamak ministri dämi şu? İçeri İşler Ministri Müllikow. No, içeri işler bolan üçin o içeri işleri özüne aýratyn polisiýa birim bolýa, özüne aýratyn agentstwa sistem bolýa, özüne aýratyn bir hökümet ýaly şunu da içeri işlerin aýratyn daşaryn aýratyn bolýa özüne hyzmat edýänler. Bu şu içeriden daşara çıkan neme köp boldu da bilgi köp boldu şoň döwründe. Ana şoň üçin bolup bilermik diýe. Şu Türkmen ýigitseni ýaman gowur ýa. Şu saňa bir zat diýmese içini itdirtip barýar şoň üçin hem şoň gowy kommentariýatyny goýdum saňa. Gowy notadan jemläli gepleşigi diýip Türkmen ýigit ýazýar. Baky erteri howa nähili bolar diýe. Onu telefondan göre özün. Bunu ben tahmin edip otayım kimliğini bilip otayım mı kan diyende. Ha. Ben berde seva köp kişinin kimliğini bilyen yazıp oturanlar ucu neme diyen. Kimliğini çıkarıp otayım orta. Super Türkmenler näme etmeli? Telimgedek aýtdyk. Efir butorandan soň baştan dinle, baştan tomoş et, aýdyrly. Ay senki al oturmalı Süper Türkmen näme etmeli deyip hal düşünmän bolsaň onda aýdara bir zat ýok. Super Türkmen inni ýazýar. Seret, agam Türkiýede işläp puluň alyp bilmeseň näme etmeli? Temaň daşyndaky bir mesele. Temaň daşyndaky. Biz gepleşigi jemleýäs. Bulam temaň daşynda. Näme etmeli? Bilemok. Kim bilen tirkeşýäniňi, kim bilen tirkeşýäniňi, kime ynanjagyňy saýlap almaly. Her gabat gelen adama ynanyp bermeliler.
Türkmenigit öýkeleme diye. Rahat Rahat avda ofisial video baky menem tanayansyň, mene seni tanayan diye. Köp kişileri çıkarmak aşağıdan yazışmasından. Liberty diye dolarlaryň kursunam sonra bolanda uğragam diye. Yok dolar bilen işim yok. O sebep ben geçen geze açtı bizim halkın öz vinavat o gurunda. 500 manat olsun yine beğenenler var oturup dolar tizrek 500 manat bolsun da köpüre elime pul geçsin diye bir halta pul geçsin diye bir sana kağıt berip. Inni maýa gözelüň tesiri bilen tamamlaýas. Inniki habarlara haçan garaşmaly. 7/24 takipde men ýydarlaýan ne maýa gözel. Inniki habarlara haçan garaşmaly baky. Devlet hazırlıkça ise nemet bilemem. Var mı bir temamız? Teman Bir şu keşfetdi. neme hakkında bir neme diptik şu agent diýerler eğer çıkana onun hakkında bir video ederiz diýipdim onun üstünde bir işlev oturun diýse de bolýar yok diýse de bolýar sebäbi bilen zatlam zaten onu programı efirde elden aýratyn bir video ederim käkdi pikir eder. Ýazyk edelim onu. Şonu elde pikir eder. O başkaça neme bolan üçün bozulýar mesela. Nemen okapylersiniz onun üçün ýöne. Şu Çakal Carlos'un historiýasyny agent diýen adamlarynız görüň o taýdan näle agentlik işleýär. O agent size aýtmaýar kimliğini diýip. Onu son gürleşäýärse döwlet. Onlar şuň bilen tamamlaýas. Super Türkmen senden maksat soradym diýen. 3 sagat geçti efir. Ýadadym. Kelle durdy. Oraz tutmaly. Sölerlik etmeli. Şoň üçin bagyşla inniki edip bolsa. Ali taş bir gün döwlet daga bir gün baky soraw jogap alsyn oturuvereliň diye. Düşünmedim ýöne. Soraw jogap etip oturuvereliň diýe-de. Batyr Jomortow Özbegistandan Türkmen doganymyz ýazýar. 37 like, 24 dislike, düşmanyň känni. Biz virtual alemdäki botlar, klavye gahramanlary, oýnatgylar bilen şolara seredip baka beremiz o durmuşyň hakykatlaryna. İnternetiň daşyndaky hakykat bar. Olam, wagty gelende, sehetli günne, kimin kimdigini, kimin kimi gollaýanyny, kimin hakykatdan halkyň gollawy bilen hereket edýänini, kimin halkdan we hakdan güýj alýanyny wagty gelende görürsiňiz. Şoň üçin şu 37-nem 44-üň üstüne oşup dislike edäsinler. Maňa tapawdy ýok. Gaýtam gowy etsinler. Gaýtam gowy her hili bolup görsünler. Olaň başga başarýan zady ýok. Görüpçilikden, içi garaçylykdan, tökmeçilikden sebäbi Hudaý bermenler olar. Indi şonu birda edip aljak bolýarlar Hudaýyň bermediğini. Olaň meselesi Hudaý bilen. Bizim bilenler. Hudaý uran olar. Şoň üçin Liberty diye saat 3 bolupdyr helal olsun size. Sana da halal olsun Liberty. Başından soňuna awa demetdiň goşulyň Garazoglan köp sag bol senden söylerlige turduň öýdýän. Ýalňyşmaýan bolsaň. Sag bolun. Rahat awdy köp sag bol gogatdaşdyň senem toýuňda gaýtsyň. Ýatalyň kemme ýady. Sag bol. Türkmenigit giňrek bol Ramazan aýydyr kabul bolsun. Sana degiýe baky. Awa. Kabul bolsun niýe sag bolun. Şu neme bilen bitirjek Garazoglunyň
sözü bilen. Ondan şuňky efirimizi 3 aýda tamamlaýas. Bakyjan. Bolýar, sağ olun. Hawa, ne diýip bolsa, Dinleýäniňiz üçin sağ olun size de. Gijram bolsa nemetdiň, gatnaşdyň, goşuldum, köp sag bol. Aslında men tamamlaýyn jemläýini oturdum. Halkdanam soraw jogap bolup başlansoň, Türkiýede de sagat 5 geçenni taşaryk çykmak gadagan bolansoň, Yo, ben sizin o soşýalyň sonra okudum. Biram şo ýanky aýtdym studentlere çağırış etdim. Şoň üçin bir görüşmem vardı. Onun için biraz geçirek kaldım ben. Ştada Karol Levgowy neme dipdir? Näme diýe Ferit? Sabrya Allah diýe. Gıýbat kakyp otursalar, dislike kän bolarda. Halkam haky gözleýär. Ine göre il oğrusuz olmaz, sürü alsaksız olmaz zillini, inha şu, sabrya Allah. Gıйbat kakıp otursalar diye. Gıйbat mı şu? Her kim özünüz ýaly diýäňiz. Bilyas niyetini diye hava. Türkiye'nin en güçlü YouTuberlarından biri Ruhu Cennet bilen Sümeyra Cennet vardır. Bilýän. Kanalyny aldylar şolong, bilýärmi? Son izin aldılar da şon birinci nemeden de Kazakistan hakkında, Azerbaycan hakkında videodan da şolara men neme etdim olan şunlardan gen asnamnoyam şu Ruh Cennet'in en birinci nemelerinden biri de men şon kanalına girenlerden biri. Şona yazdım da Türkmenistan hakkında da video etti. Şu Sümeyra Cennet'in Türkmenistan hakkında videosu var. Şu an açıp görün nereden like nereden dislike var. Şu dislike koyanlar hem Türkmen de canın yan yer bilýäňizmi? Göre. O sen yurdun için nemette video etti ala dedim seni. Olmasa o meni dinlemenem etmenem bilerdi ya da o tayda bir mendel başka da Türkmenler var yazanlar zat edenler de. Yani aslında o dislike'in %95'i Türkmenler koydu taşa. Sen yurdun hakkında açık görülen için. Şoň üçin diktatorlyga gorluw berýän, kömek berýänler, ine şolar ýaly alasamsyklar, akly kemterler, nadanlar, bilýän? Garan taýgar bilmeýänler. Halal özünde bolmansoň, halala görüpçilik edip gidip haramyň ýzyna düşüp, haramlara, haramdadalara çokunýanlar. Ina esasy bela şolardan elýär. Şolar her zat eder. Şolardan her zada garaşaýmaly. Şu sorawa jogap ber, ondan baky ýapaly efiri. Döwletdagy eger ýurtda gan nöküşüklük bolsa, ilkinji halkyň garşydaşy kimler bolup biler? Siziň pikiriňiz diýe. Men pikirimje şuýda neme prezidentiň Berdimuhammedow diýmän de indi o maşgalasyny diýe. Maşgalasynyň klany bilen neme bolup bilýär. Näil diýen size? Yani karşınızda şolaryň maşgalasynyň üstü bilen pul gazanyp oturan adamken de bir neme der bu. Mesela vayeni tarapyndan bar, bu indi polisiýa tarapyndan içinden çykýanlar bar. Indi siz neme diýip bilersiniz, ýani vayenler, polisler halkyň ýanyndadyr diýip. Ýöne aslında az böleýän olaryň hem ýanynda bar. Bular hem ulu neme başda duranlardan bir nemeler de başda duranlar diýelim. Yani şolar halkyň garşyna çykyp neme edipler. Birim yurtdaşyna gelen o taýda näçe adam bar. Ahranam diýip getiren bolsam köpüsini. Samalyotla adam getirildi o taýda, ahranam diýip getirdi, ýok goramam diýip getirdi. Onça adam gerek däl, sen näme öz watandaşyňa mı inanaň? Eger neme bolsaň, dürüst adam bolsaň. Awa. Indi mesela diýerler de zäherlendi, neme zäherletdi diýerler. Serdar zäherlen bolup bilermi diýip. Ana ýandaky öz ahranasy yurtdaşyndan gelen, on zäherlemediň birden garantisi bar. Hakkında tutmalar diýdimi? Yo, ya da
indi şunu alay mesela hakkına tutma saldatı hiç açanım nemen düşünmeyendir. Ne diye bir adam şunu azar vermeyen ya da insanlık nemesinden biraz uzakta olar. Seola hakkında adı üstüne nayomlik pul için ederler. Yani şunu Hakkında ameliyattan tutma. çıkarman Hı hı. bir vatan için eden, bir pul için eden ikisini dengeçlen vaktin pul için eden adı üstüne olan var. Pul için edendir. Bir yerde kısılan vakti senin tarafına da geçip bilya. Seni taşlap özü kaçıvam gidip bilya. Sen o ölecek delden yaşayacak o. Kazanan pulunu yiyecek o yaşap. Ana şunun için demeden. Berdi Muhammed öz Türkmenistanlı ahranalar yaman kendir. Hiçbirisine inanan yok. Olar prosto sarayın daşında ya da ulu yola da giden de yanında biraz köpürek neme bolsun deyip ulanyandır. Aslında öz yanında ulananları yabancı nemelerdir. Yurttaşından Ve getirilenler. onna şu taşary urtda Murat Gurbanov ýaly şol heme can penalyk, howpsuzlyk zatlar bilen şol hyzmatlary bilen hakyna tutma adamlar bilen adamlary gorap zat edip şey edip üpçine diýen onu gulluklar üçin pursat bada şeylemi? Onu bular Gowpurlar. şoňa o diýmek onu bular şoňa arkalanyp biz gan nökers, häkimeti ele geçirer, biz islenmede Ya, ederiz diýip şoňa arkalanýanlar onu bular şeylemi? ya ona arkalanyan bolsa yaman ulu yanlışı var diýeň. Ana Baýry Bucak dağında bir örneği vardır. 13 kişi galana çelinden boldu. Hemme yurt Rusların Wagner askerlerine hili geldi. Baýry Bucak ýöne girip bilmediler. Senem için adam yurdu için uruştu. Sen Beýleki Baýry pul Bucak üçün. türkmenlerini diýen Hataýyň aňyrtyndaky. Ova. Olar beýlekiler pul üçün uruşdular. Ölmek Olaryň istemeýär pul mukaddes üçün watan uruşan. topragy üçin, türkmeniň namysy Ha, üçin. şoň üçün o yanlış var, on ýaly nemede pikirde gelýän bolsalar yanlış varsa. Vatan üçün uruşak Orda yaman kendir. Bizde de canlı berje oğlan gyzlarymyz kendir. niyeti ýollaşy bolsun, päli ýollaşy bolsun, pälinden tapsyn. Aw, galandan özleri bilsin. Ondan şu günkü efir üstayda tamamlaly, ýene rekord goýup barýarsyz. 3:16 geldi. 3,5 sagata barýar. Her gün uzap gidiyor videolara. Aw. Aşol adamlar daşaryk çykman otur diýip şoň üçin demetdim. Menem bolmasa ertir iş yaranmaga ýerden turmaly bolar. Şonda bolýar da, ilim bolmasa aýym dogmasyn, il bilen gelen toýda bayram diýe mekrowanda onlar mübarek orada aýyna, orada nastroýeniýeti bilen aw gijirä gemmetýän, giç ýatsaňam ir turmaly bolýan, iş güçdebäpli. Ziýan ýok. Aw, ýagşy niýet ýarym döwlet diýe. Niýetiň ýagşy bolsa, eýem isleýän ardy ödýän döwletiň ýarsyna ýetdiň, ýarsy sende manysyny berýär diýe ata-babalar. Şoň üçin ýagşy niýetde bolalım, ýagşy dowa dilegde bolalım. Ýylyň güýji, siliň güýji, aw, biz bileleşip hemme zady başaryp bileriz. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Päliň düzi bolsa, niýetiň ýagşy bolsa, Allah janam hükman sen ýanynda bolýar, seni gorlaýar. Şoň üçin hem sen başarýan. Päli ýamanlar näçe köp ýaraglan bolsa, näçe köp pullum bolsa, näçe köp laýykçysam bolsa, gollawçysam bolsa, başary bilen ok. Näme üçin? Sebäbi olaň ýanyna Allah ýok. Sebäbi olar hakyň hakykatyň tarapyndan däl. Şoň üçin hem şolar utulýar, utulmaga da mätäş bolar. Başga çykalgasy ýok, utulaýmaly. Sag bol. Super Türkmen adyňa görä döwletiň gelsin halka. Sag bol. Bakyjan gijirägen bolsa gatnaşdyň, goşuldyň, golladyň, köp sag bol. Toýuňda gaýsyn. Aw, sölerlige turonda gonnamyzda saat 3 boldy Türkde. Emmeňizi Allah kabul etsin. Amin. Dua dileýleňiz emmet kabul bolsun. Şu nämäde jogap berjek. Oraz bilen şu efiriň öňýany gürleşdim.
Oraz bilen hemme zat gowy gülýärli. Oraz barmaly ýerine bardy, ornaşdy. Hemme zat gülýärli. Hudaýa şükür. Sizin halkyň dowa dilegi bilen mollalaşar. Inha halkyň güýji, halkyň agly birliginiň güýji bolmasa nähili oradyň daşyny gawadylar, şagallar, sırtlanlar. Nähili gawadylar, her zat etdiler. Ýöne oradyň ýanyna halk wady. Hak wady, biram hak, esasy hak, Allah jan wady. Şoň üçin Oraz barmaly ýerine bardy. Hemme zady gülýärli. Netip bolsa, gysga wagtyň içinde Oraz bilen bile efir etjek. Şonu maslahat etdik. Oraz bilen şu gün efiriň öň ýanyndan. Şoň üçin gijaga alanma üçin gatnaşyp bilmedi. Giç başladyk bu efire şoň üçin. Köp sag bolun. Döwlet daha efirde bizim gerçeklerimize maslahat berseňiz. Maslahat bermekderle pikir alyşyk ederiz. Maslahat bermekden pikir alyşyk ederiz. Ardogan göz yumully gulak dinläp dirdi. Ömrüňiz ok bolsun, köp sag bolun. Hawa sölerlikleriniz kabul bolsun Allah'tan. Şu mübarek ayda arasaçylygyň aýy. Şu arasaçylygyň aýy türkmeniň erkinlik isleýän watandaşlary bilen ganhor diktatoryň arasynda minaly meýdança ýaly bolup gezip gören şu ýasama aktivist oppozisiýa smoklarym Allahjan şu Orazy arasalak goýbersin. Hökman Oraza salamyny ýetirin. Studentçik bek men öňkü hatam bolog edildi diýdim. Sistemada girdilen sözler var, belli sözler var, sözlemler var. Şolara gawat gelse sistema blok edýär. Biziň gowy özara her gün habar alyşyp, pikir alyşyp gören, maslahatlaşyp gören eňin neslemizin hem säglik bilen käbir illeşlerimizin hem profilleri bloklandy. Android sebäbi ýazanmagyň sözü ütgediýe, söz ütgöýe sistemada şonu blok edip goýar. Men tesbirlem sende çykan noktaýy seretdim, blokda dur. Ýazan sözü Android tarapyndan ütgedilen soň filtre düşüpdir. Şoň üçin aýplaşma onu gijaňyz rahat bolsun. Täze hepde başlap girdi diýe hawa täze hep dileňiz düşümli bolsun. Orazy aýyna arasaja aýda, pek aýda orada da hökman habarlaryňyzy ýetirin. Oradam gysga wagtyň içinde ekranlarda, şu ekranlardan görersiňiz. Hawa yüz zady ýalpylap tortu goleme, akça yüz zady ýalpylap torgaty gowy gürleşdik. Hawa begendim. Hemme gaýy gustasy gidipdir. İşlerini hemme zadyny urup durupdyr. Hemme zady gowy Hudaýa şükür gaty begendim. Ondan şu Orazy bilen gepleşemden soň bir ruhum göterilip, keyfim açılıp onda diýdim men ýene efire şo bat bilen girenip şey dip efir etdik şu gün. Köp sag bolun. Orazyň hem rolu boldy şu efirde. Bakyň hem goşandy boldy. Siziň hem goşandyňyz boldy. Tesbirçiler, garnaşlar, eginneşler, yürekdeşler, köp sag bolun hemmeňize. Toýuňyza gaýsyn. Bakyjan, onu hoşlaşaly. Hoşlaş, şey demem şu gün yapaly. Hoş, sağ olun dinlediğiniz için. Döwlet ağa sana da sağ ol. Birem şu açam. Sen bilen habarlaşıp bilerler eğer nem etmek isteyenler bolsa. Düşündüm men. Biz olan tapawdy yok. Hı. Niyetin önemli. Düşündüm men ýene bir gerek. Ýatladyň e-mail adresini. Ondan girenler ya da gözü yumulup kulak dinläp oturanlar şolara ýatlatma. Baky Türkiýede bolan soň men Türkiýede şu esasanam studentler
pul meselesinde kıyınçılık çekken o studentler bolsa men şol studentlere sen üstün bilen meni tapsalar, men bilen tapıştırsan şolun ady, familiýasy, maglumaty hiç zady gerekkel. Men şolara kömek ýeterýäli edeýin, şolara men kömek tapyp bereýin diýdi. Baky. Şoň üçin inha ekrandan adresimi berýän. Şahsy maglumatyňyza gerek ýok. Baky bilen habarlaşyň. Baky size kömek etsin. Ýöne Baky, sen beýle diýen bolan bir topar fake'ler, bir topar jansızlar, bir topar nemeler emma. O nädip seljerjek onda? O seljer maksat biz sebebi döwlet yüz yüze görüşendir. Telefondaken nemedemiz yok. Şeýlemi? O yüz yüze görüşýäs. Sen kardeşlerinde mesela aydala diplomun gerek bolup biler. Onu ýöne sen öz eliň bilen özüň gidip neme diýär, maňa beren o içkili dokument. Düşünün. Düşünün. Men diýänim, sen diplomuňa görüşe mesela diplomlu bolup firmalarda zatlarda işläp ýörenken de mesela stroykada zatda ya da restoranlarda işläp ýören aýal dogrularymyz var, zatlarymyz var. Bular üçin aýdan öz diplomynyň uğrundan dewam et. Haýsy uğur okan bolsa şo uğurdan sana iş imkan tanap biljek. He, sen iş tap berjek bolýan, şeýlemi? Ya iş diýende näle şo uğuru hasam nemeden, näle diýem. Mesela sen institutda alan bilgilerin üstüne ekstra bilgi alýan diýeyim sana. Düşündüm. Bu şunçasyny görüň bereýin de. Bu okap beren o studentler näme etmeli? Olar değişli dämi? Olaram goşulyp bilýär. Şeýlemi? Olaram elimizden gelen edýäs ýavaş ýavaş başlap oturýarys. Hazır var 3-4 kişi var yine de yanımızda. Yani yine biraz ilerleme bolup otur. Dememiz yok. Allah kuvat versin. Şuraya hakikaten il gün bekvitli bir iş tagalla başladık. Şuraya kömek edýäniniz üçin. Toyunda gaýtyn bakyjan, sag bol. Efir üçin tek gorkum şu nemeyi alıp olmalym da ýene kızıl almaya öňkisi alıp olmalym. Ýigrencisi bizi bolmalym diýip gorkýan. Ay otayda kimin badygy, kimin neme dedik belli. Yo bu sefer on ýazat ýok. Sebäbi biz niýetimiz partiýada bir çykar üçin edemiz yok. O türkçe bir söz var. Kılavuzu karga olanın bornu poktan kalkmaz diye. Karga o öňündäki mollosy karga bolsa diye burnum diye poktan gutulmaz diye de şolar ýaly. O gadalanma da şolar ýaly da şoň üçin näme tebigatın kanuny, näme eksen şonu oryan. Başkalat bolanok edenini eňiň bilen çekmeli bolýar. Karol Lewadia sawolun her gün efir etseňiz halkyň ruhy göteriljek. Wagt şu halkyň ruhyny götermäge peýdamyz diýse goşandymyz bolsa armanymyz ýok. Ýöne Karol Lew durmuşyň şertleri, durmuşyň hakykatlary bilen her gün efir etmek edil häzirki pursatda mümkin däl, dogrymy aýdy. Mene gaty köp işli, şoň üçin pursat tapyp bilenmokken şoňa minha ýörüte aýdýan şol işin şuň etjek diýip işem ýarym bolup şeýdik gaýtdym. 6-njy wadaryňam işlenýär, inşallah da köp urukdurmaly zatlar bar. Täze ýurt, täze durmuş. Şoň üçin aýplaşmaň häzirlikçe inşallah da köp ýöne mümkinçilik tapsak mümkin borlugundan Karol Lew aýdyşyň ýaly ýygdarly ýagdaýa getirmäge synan şart. Bakyjan sag bol. Toýunda gaý. Sag ol dowlatum. Sag ol. Liberty diýe pikirlerden ýatyp bolmalanok diýe. Ýygydy diýe. Gam gusso ýykar diýe. Liberty. Pikirlerini bir tarapa goý. Ýagşy niýet ýarym döwletdi. Bas uka. Pikir bilen çözüp bolanok. Hemme zat boljagyna barýa ýöne niýetiň ýagşy bolsa, şolam aljak döwletiň ýarsy diýmek. Galan ýarsynam sen gaýratyň, biziň gaýratymyz,
il günüň doga dilegi gollugy bilen edil orady nähili alyp çykan bolsak hemmeňize şeýdip kömek ederiz. Biz siziň bilen türkmen, biz siziň bilen halk, biz siziň bilen il, biz siziň bilen agraýly, biz siziň bilen döwlet. Siz bolmasaňyz biz ýok. Siziň bilen biz, siziň bilen biz halk, siziň bilen biz geljek. Şoň üçin biri-birimiz üçin bar, biri-birimize söýeneriz, biri-birimize daýanarys. Arkaýyn bolun. Toýda görüşelim. Sag bolun. Ýeneki efirde uşuklanyna çenni. Bakyjan sag bol, ýene 3,5 saat boldy. Sağ ol devlet ha. Sag bol. Toýda görüşelim. Sag bolun.